Beni ses gelýärmi, hormatly izleýär? Assalamu alaykum. Şu gün 2026-njy ýylyň 1-nji marty hepdeniňem ýegşenme güni. Hoş geldiňiz demokratik opozisiýasynyň kanallarına. Hormatly izleýär, ine şu gün biz Ayatollah Ali Hömeini öldürildi we Amerikan Birleşik Ştatları we Izrailin Irana garşy uruş bardy gurulmadyr. Men bir näçe kadrlar okudım size ve şu kadrlar boýunça ses gelýärmi? Wa aleykum assalam. Hawa şu barada gurulma ders nesip bolsa hormatly izleýär, men ses barlaryň bir ses gelýär, şu normalna biz dowam edýär. Gysgaly efir etmeli boldum sebäbi men şu mesele izarlap durdum bolýan, ýa bir netijeler boldy. Iran uruşuna, Iran, Amerikan we Izrailiň arasyndaky uruşuna we şu barada biz gurulma edeli. Gelin bir näçe kadrlar okudul we men kadrlar görkezdiňka size ýanky habarlar ýetirelim. Ine birinji bilen Amerikan prezidenti çykyş etdi. Şol çykyşyna gowy düşündirdi. Näçip şodia, näçip ýanky şuluş başlatdy. Menim onu komentar ederim. Biz TikTok'ta da alyp barýat efiri, egerde TikTok'ta bolsaňyz aşağıda soruňyzy ýazarsaňyz men soň soruňyza jogap bererim. Gelin seyrederiň, ine Amerikan prezidenti näme diýär? Uruş başlamaka. Uruşy başlap näme diýär? Birinji wagtlar uruş başlananda näme diýär şu adam? Gelin şunu dinleýin. Некоторое время назад вооруженные силы Соединенных Штатов начали масштабные боевые операции в Иране. Наша цель – защитить американский народ, устранив непосредственные угрозы со стороны иранского режима, жестокой группы очень жестких, ужасных людей. Его угрожающая деятельность напрямую ставит под угрозу Соединенные Штаты, наших военных, наши зарубежные базы и наших союзников по всему миру. На протяжении 47 лет иранский режим скандировал «Смерть Америке» и вел бесконечную кампанию кровопролития и массовых убийств, нацеленных на Соединенные Штаты, наших военнослужащих и мирных людей во многих странах. Иран – государство-спонсор терроризма номер 1 в мире, и совсем недавно он убил десятки тысяч собственных граждан на улицах, когда те протестовали. Политика Соединенных Штатов... Men gysgaça terjime edeyim, hormatly vatandaşlar, dün hepden şenbe günü Amerikan Birleşik Ştatları we İsrail bilen birlikde İran howa hüjümini etdi. Hüjüm üçin İsrail we Amerika birlikde 200 goly ýanky samolyotlar ulundyrar. Ine şol operasiýanyň esas manysy, maksady İranyň ýadro ýaragyny edinmegini öňüne almak boýunça ine şol uruş boldy. Şol Trump öz çykyşynda aýdýar, İran terrorist döwletiň biri, ol öz halkyny öldürýär ve Amerikan yani parahat yaşamak için Amerikan halkının parahat yaşamakta gelecekte problem bolmadyýan biz şu İran'a çöp şoň ýanky ýadra ýaragyny ýok etmeli we şöldäki rejime garşy görüşmeli diýip aýdýar. Gelin dinleýin. И в особенности моей администрации всегда заключалась в том, что этот террористический режим никогда не должен обладать ядерным оружием. Повторю, у них никогда не будет ядерного оружия. Мы уничтожим их флот. Мы гарантируем, что террористические прокси в регионе больше не смогут дестабилизировать регион или мир, атаковать наши силы и использовать самодельные взрывные устройства или Näme diýär? Biz şoň goşunlaryny ýanky ýok ederiz. Laytada deňiz goşunlaryny ýok ederiz. Olaryň proksileri, proksi diýende ýagny her bir döwletiň ýürütülüşdirilen harby gullyklary we başga döwletlerde gizlin. O terrorist gullyklary diýip bolýar, o radikal ýanky harby goşunlar diýip bolýar. Oň tapagy ýok, ýöne şolar Iranyň lideriniň, ýagny Ayatollah Ali Hömeiniň aýdýan zatlaryny ýerine ýetirýär we şol tarapyndan kontrol edilýär. Şoň üçin proksi diýilýär. Ýagny proximite diýmek ýakynlaky goşunlar. Ýagny döwletiň içinde däl, ýakynlaky goşunlar. Şo proksi goşunlar, şoň üçin proksi diýilýär. Gelin ýerindinlärin. Дорожные бомбы, как их иногда называют, чтобы тяжело ранить и убивать тысячи людей, включая многих американцев. Bu ýanky terroristik ýaraglar edýär, el hünärli ýaraglar edýär, ýanky fabrikdan çykarman ýöne şeýle we bir topar müňlüç adamlary öldürýärler. Şu zatlaryň öňüne almak üçin biz şoňa çözdük. И мы обеспечим, чтобы Иран не получил ядерное оружие.
Членам корпуса стражей исламской революции, вооруженных сил и всей полиции я говорю сегодня. Вы должны сложить оружие и получите полную неприкосновенность. Либо вас ждет неминуемая смерть. Сложите оружие. Вас будут честно и справедливо защищать с полной неприкосновенностью. Иначе... Nime diyelim? Biz İran meselesini doğru yaparız ve İran'ın harboluklarına yöneliyor. Öz yararlarınızı koyun. Sizi biz korar. Hiç kim hiç hattiymez. Yönü uruşman yararınızı koran diye. Yani özünüzü koran, uruşa girmen, yararınızı koyun diye. Вас ждет неминуемая смерть. И, наконец, великому и гордому народу Ирана я говорю сегодня. Час вашей свободы настал. Оставайтесь в Украине. Eğer de şunu etmeseniz siz ölürsünüz diye. İran halkına dönüyor. Sizin azatlık vaktiniz geldi. Siz ayağa alıp yani hükümet elinize alın diye. Не выходите из домов. Снаружи очень опасно. Бомбы будут падать повсюду. Когда мы закончим, возьмите власть в свои руки. Правительство будет вашим. Это, возможно, ваш единственный шанс на многие поколения вперед. Некоторое время назад Nime diýdim, siz öýden çykman oturuň, halkyna ýölenýär, bombalar köp ýagar. Haçanda biz guturulmazdy. Ona siz hökümeti eliňize alyp öz ýanky halk hökümetini dikleň diýerler. Indiki video seyrederiň hormatly ýaşlar, ine şu ýerde İran'a nähili bombalanýar, ine şonu görýär. Gelin seyrederiň. Actually knew that the attack was going to happen about 15 minutes before it did because someone in Iraq posted a video on a Telegram. These are, of course, Tomahawks land attack missiles. But we do see some strikes near the Atomic Energy Organization as well. Bu men ýangyşmasam İran bombalanýar. Ine Amerikan Birleşen Ştatlarynyň ýani karboşunlary bar, dürli döwletlerde ine şonuň şu döwletlerim yani nime diýerler, bombalandy İran tarapyna. İran garşylygyna öz raketalaryny iýerdi. 6 döwlete iýerdi. Şu döwletleriň arasynda Dubay we Saudy Arabiýasy we Kuwait we Ýordaniýa we onsoň Irak we 6 san döwlete uratdy şu zatlary. Yani yararly raketalary. Muhammed ağa hoş geldiňiz. Assalamu alaykum. Salam, aleyküm selam, salam vatandaşlar. Efirde mi sen hazır? Ha, efirde hazır. Ben başladım. Ben hazır videoları okuyayım, o zaman bir diskussiya geçecek. Yine şunu söyledim. Amerikan yani Обстрелом военно-морская база США в Бахрейне, авиабазы в Катаре и ОАЭ, взрывы в Тель-Авиве и Хайфе. В Дубае эвакуируют Бурдж-Халифу. Воздушное пространство закрыто. Американцы предупреждают, удары могут продолжаться неделями. Ближний Восток полыхает. Иран сдержал слово. Ответный удар... İndeki video seyirlerin şu İran'ın Amerikan gaýygy var, samolyot çeken gaýygy var. Men öňküde görkezdim, ýani İran'ın ýanyna geldi, aşa Günnogordan. Ine şoňa İran ikide gurdy. Öňsöpdirdim şoňa. Muny neme hökümedem aýtdy, Amerikan hökümedem aýtdy ýöne näme boldy, näme netijede bolany ýani gaýga şikes ýetirilmi ýok, ony entek aýdanoklar ýöne fakty aýdýarlar şuraya boldy. İran giper zvukowy raketalary ulandy. Moda herden Assalamu alaykum. Indiki video seyrederiň ine şu ýerde Dubaýa raketalar düşýär. Дубай заливают ракетами. Пизда. Ребят, пиздец, летят ракеты. Ine Burj Khalifa Dubaýda şoňa da raketa diýýär, inferno.
Şöyle atol bakıyorum. Yine İran Erra'ydı, yani Saudi Arabiyanın içindeki Amerikan bazasını yok etti. الجوي حقا عندنا عندنا الان القوات ايوه شفت الجوي هذا كله غاز وبترول شوف كم البقرة هناك يعني كيف Bu Dubai'de. Indeki videolar öyle. Dubai'nin yankı. Pardon. Şu Burj Khalifa öyle şu. Yanlış makam. Amerikan bazasına, pardon, yani İran'da. Ini şu BBC Ayetullah Khamenei öldü diye ayada. Şunu birinci bilen Amerikan prezidenti çıkışıya düğün çıkışıya aytdı Ayetullah Ali Khamenei öldürüldü diye. Ondan soň bir neçe wagtdan ýa-ni İran hökümeti, İran hökümetiniň wekilleri Ayetullah Gildengi hiç şart bolany biz görüşi dowam eder saat diýip çykyş etdiler. Ýöne bir neçe saatdan soň ýagny bular tasdiklady, hökümet tasdiklady Ayetullah Ali Khamenei öldü diýip. Ine şurada ine BBC aýdyp geçýär, intek hiç kim gören okşony. Men bilýär Muhammed Aga'dan biz hemme zatlar sorar. Ine men şu ýa-ni internetin düzümindäki materiallar sebäp Muhammed Ağa bu hadiseleri izarlap dur, o barada yani aýratyn görmezler. Yeni bir maglumat, ine şunu Omuski koridor diýilýär, proliv diýilýär. Ine şundan gaýyklar geçýär. Takminan 300 çelli gaýyk gelýär şu Persitski zalivden. 20% dünýäň neft çekilýär şundan ve 30% ýa-ni jyjyny gaz çekilýär. Ine şu döwletlerden ine şu proliv diýär, ýani şunu yapanlaryna İran hökümeti şunu yapjak diýip elan etdi, blokada diýip. Ine şu proliv yapylanyna dünýäde bahara bökülýär. Neft gazynyň bahara bökülýär we dünýäde täze bir ýa-ni täsirli krizis, dünýä krizisi emine gelip bilýär. Oňdaşyndan şu krizisem bar, oňdaşyndan üstüne goşup bilýär we bu bolsa Hytaýa, Ýewropa gat täsir edýär. Mesatanam şunu aljagy Ýewropa we Hytaý. Eger baharlyk alanda Hytaý Ýewropada agyr degýär şunu. Şu arada aýdyp geçýärler, gelin dinläriň bir parça. Залив соединяет Персидский залив с Оманским и Ну, далее шо? с Аравийским морем. При этом ширина Ормузского пролива в самом узком месте составляет 33 километра. И при наихудшем сценарии Иран может попытаться его блокировать, что приведет к задержкам мировых поставок, немедленно отразится на ценах. А на выходных парламент Ирана проголосовал за закрытие Ормузского пролива. Так там ответили на те самые американские удары. Впрочем, Корпус стражи Исламской революции объявил о блокировке Ормузского пролива после ударов США и Израиля по Ирану. Представитель военно-морской миссии ЕС в регионе заявляет, что судам запрещают проход через морской маршрут. Ормузский пролив – важнейшая энергетическая артерия мира, через которую проходит около 20% глобальных поставок нефти и до 30% жиженного газа. Она соединяет Персидский залив с Индийским океаном. Ранее Тегеран предупреждал, что в случае угрозы... Yine şeyde Muhammed Ağa indi biz öz efirimize aýdyp geleli. Hoş geldiňiz ýene bir gerek. Yine Muhammed Ağa dünkü işende günü ýa-ni Amerika, İsrail başladı, Amerikada gollady. Bir topor raketalar İran'a karşı hücum edildi. İran'ın öz gözlerine ýa-ni gaýtargy berdi. Şo ýerde Ayetullah Ali Khamenei öldü diýip habar çykdy hemme dünýä ýa-ni mass mediasynda.
Şu arada size bir soru. Ayetullah Ali Khomeini doğrudan öldü hiç yerde men gözledim yankı ölüsü ya nemesi görünmedi. İnternetin düzümüne. Eğer de şol hak mı ya hak değil mi? Şu arada görünürseniz size maglumat bizimkiden köptür. Murada dün yem şol İrden çözyalla İran'a şu birinci udarda İran'ın Ayetullah Khamenei'nin beytini yani şon bolyan, işleyen ofisi hemmedar şotada şonu vuruyan. Şonu 37 tane bomba vuruyor İsrail. Yürüyte Tayland'ın bombası. Ve onun aşağısında o 5 devam ne. O zaman neyse taattan İsrail'in 10. kanal televizyoniyeti birinci şu haber verdi yöne hadir patlayıcılar edilen aktıydı. Ondan sonra bir neçe vakittan sonra Khamenei'nin gelini, körökeni ve ahtığı öldü deydiler. O haber patlayıcılar edildi. Son oğlu Mustafa deyip, oğlum öldü deyip ayıttılar. Yönü olmayan hadir bilemem. Ondan sonra Khamenei'ni yerin aşağından çıkardılar. Son Turatam İsrail'de var. İş ondan sonra o zaman Trump abiyavid etti. Ayetullah Khamenei öldü deyip. İran'ın hükümeti onu gizleyip saklayacak oldu. Sebebi eğer Khamenei öldüyse hem medat dargaya da sebebi şol bu işin demeti hem medat hava dargaya. O zaman bunu yankı suratını dadını Trump nemediğinden sonra İran'ın hükümeti askalını televizyonda ayettiler, ilan ettiler. Khamenei öldü deyip. O zaman ona derek bir tane Временный управление için bir sovet öğrettiler. Sonra giriyen neme Larijani ondan sonra parlamentin başlığı Galibaf yine biri. Şu üçü şu vaktlayınca ta meclis geçirip şun yerine birini belleyenceler. Şun için on cehenneme uğradılarını belli. Ol hadir yerin yüzünde yok. Ödem tohum tiyci bilen yok. Şulam Serdar Berdi Muhammed'e oğlunmağa zat var. Siz şun yana kutur yani. Öz çağın aktıklan ulu teret yüzüne geleceğiniz şu olur. Muhammed Al-Sağol'un hadir bir kadr perdeli ne İsrail'in birinci ministri Netanyahu şol varadaydı ya gelin şunu dinleyin o zaman biz devam eder. Верховный лидер Ирана Али Хаминеи мертв. Он был убит в субботу при ударе Израиля и США по его резиденции в Тегеране. Об этом официально объявили иранские власти после того, как стало известно, что израильскому премьеру Нетаньяху и американскому президенту Трампу показали фото тела аятоллы, извлеченного из-под обломков. В Иране объявлен 40-дневный траур. Также подтверждена гибель главы Генштаба Вооруженных сил, командующего корпусом стражей Исламской революции, советника Хаминеи, секретаря Совета по обороне Ирана и министра обороны страны. Между тем, Иран готовилась ко всем возможным сценариям, включая смерть аятоллы. Трамп и Нетаньяху перешли все красные линии и заплатят за это, сказал журналистам спикер парламента Исламской республики. По данным Госинформагентства Ирана, временно руководить страной будут президент, глава судебной власти и член Совета стражей Конституции. Muhammed ağam, ünsören olsanız, yankı en tek ölmeke Al-Khomeini bellek gidiyor. Bana bir zat bolaydı, yine şulu adamlar, yani hükümet devam ederler deyip bellek gidiyorlar. Yine şul öz öleceğini biliyordu öyle sebebi. Amerika keyfine yani şöyle öz flotunu yani deniz koşunlarını elten ok ve yardımda olsa biz aydık Türkmenistan tarafından yürüydü spetsnazlar girdi yani bir keşikte ne şu yani toçuşnik bombalar udarlar da toçuşnik bunu var ya içinden o malumatlar alman şu moment niye dediğini aytman bilmeyen Amerika ut bilmeyen şunu kuttum demek şunun için ne hem İsrail razvedkası hem Amerikan razvedkası doğru o işleptirler. Sonra doğru maglumat alıp yani şu toçkosunu kaçan vurmalı, niye dediğini aydıp yani takminen ne oluyor? Yok oradan
yankı satelitten seyredip yokordan takminen ne nire geldi, nire yerleşe hemme zatlar bilip haber verip yankı raketler kurduruyor. Şu bizim önkü çıkış edenimiz yankı yadınızda olsa Allama Fahim dedi. Yok o Amerikanlar satelitten her diye yankı gelen ok serkede barmadı da tip aytti. Yine şuraya operatsiyalar öngünün yankı içağlar iverliye, için razvedkası iverliye içine ve içinden hemme agentler kaldırıp tayar ediliyor. Dini agentlerin, içindeki agentlerin yankı maglumatı yeterlikte daşından adamı gelip bağırlap şunu tasdiklamalı ve yankı o lazer navideyni diye o her hil zatları ulanıp şunu toçuşuna şöyle yani vurdurmalılar. Men şunu açık bellekleşik koyan Amerika Men bırak koşayın burada. Ama Rossiya gureni vurup duran o toçuşuna buraya yadımızda o zaman Maduro'da gelenine yürüytü ses yankı nimeler ulanını ses tolkunlar ulanına hem ahrananı yatırdı. Gelip ak gitti. Ne soruyalı bunun dürü yararları var. Yöne şu yararlar yerlerde adamların üstüyle ediliyor. Aydın Muhammed abi. Neme şu 5-6 ay bundan önce de 5-6 ayda bir yıl olup geliyor. İran'ın spesslujbasının başları Mehmedi deyip bir neme şol ofitsialne televizyona gel aytiya. Musa'nın agentleri hemme yerde diye. Sizin yanınızda dur diye hükümet yol başçılarına aytiya. Sizin nimet yerlerinizden bilye, şol için her bir hükümet yol başçısı öz canını avap koracak ol pereket etsin deyip gönü duyduruya aytiyana. İsrail birinci çolonunu 15 sekund ön çolonundan son İran'ın en yukarı vayenli naçalnikleri 15 sekundun içinde yok etti. 15 sekundun içinde. Siz göz önüne getirin, öz pastellinde yatı kavuruyor. Hamene'yi öldürecek oluyor, Trump ruhsat vermiyor. Ofisyalına aittilam, Trump. Bir de Trump aydıptır, yani şu Reuters'ın haberine göre, diye Amerika, İsrail'e aydıptır Hamene'nin nirdeliğini, bu İsrail'in bambid etti diye, enni haberlere göre de. Şol için bıdaklı Amerika koşununu yığına Türkmenistan'a hem o yönü yerden ne? Onu hem zaten emedip toçunu udar edip. Şu gerek ki İsrail, Amerika, İran'a çolduğunun esası şunu vıdaknavliyat etken dadi İran'ın halkı iyiliği giderli Amerikan çolduğunu haiş edip yüzlendiler. Şol için Amerika, İsrail halka ziyan yetirecekler oluyor. Maksimal ne edecekler. Tabi şu halkı önüne karşı hedefi gelene. Doğru. Hatta doğru elakıştın yine yadında olsa Amerikan katül sürdü İran'ın halkı çıkıp protestler ettiler, rahat ettiler. 40 Moğol'u adam öldürülüyor. Onun içinde talipler var, yönü adamlar var. Şunu da Amerika reaksiya verdi. Ve şundan gözümünü tuttu ya terörist deyip, öz halkını öldüren terörist deyip. Hazır terör ve kurbanı verdi Muhammedov. Öz halkına karşı genosid etti. Türmeye kalıp ODP'nin meselesinde kurtaranok. ODP'de diyemedim diyene 36 yılda 10 Moğol'u bizim vatandaşımız verdi. 10 Moğol'u. Bir yılda takminen 500'den mümkünçeli adam ölüyor. Bir yılda ODP'de. Ofitsialna yani resmi taydan bunu öldürüyorlar, zıp koyuyorlar. Doğun anlaşmalarına diye intek gezpiyor. Doğun anlaşmalarına imit katna diye, eşik katna diye öz yankı vatandaşlarına Türkmenistan oğudundepen doğru yapmalı. Yok etmeli. Şu türmeni yıkıp teyden vıska yankı urovnevay yani Евро urovnevay türme olmalı. Onunla da öz günahını yükleniyor. Şuraya Türkmenistan'ın hükümeti, bunun teröristler öz halkına karşı görüşüyor. Öz halkını imtmöllürüyor. Yani gizleye öldürüyor. Türmenin içine salıp şöyle yitirme diye. Yani şuna da intek biz bütün dünyanın üntünü çeker. Muhammed Ağa, şimdi şu yankı
İran hükümeti şonan bellep geçe şonan bir dinläli ruhsat berdiňiz edil bir minut. Aha. İran hükümetinden tasdikliye näme bolanyny ýa-ni şol Ali Ayatollah Ali Хамейниň ölüni barada. И продолжить давление на Исламскую республику. Иранские государственные агентства Тасним, Ирна, Айсна, Мехр и Фарс утром в воскресенье 1 марта подтвердили гибель аятоллы. По данным Фарс, Хаминеи был убит рано утром 28 февраля на рабочем месте в своей резиденции в Тегеране. Правительство Ирана объявило 40 дней общенационального траура и 7 дней официальных выходных. Хаминеи возглавлял Исламскую республику 36 лет. В заявлении корпуса Стражей Исламской революции говорится, что вооруженные силы и народный басидж продолжат курс своего лидера и будут наказывать нарушителей суверенитета исламской родины. Власти назвали произошедшее великим преступлением, которое никогда не останется без ответа. За несколько часов до официального подтверждения президент США Дональд Трамп сообщил о смерти Хаминеи. Muhammed ağa, ine 1989'dan beri, yani 36 yıl ya da 37 yıl Ayatollah Ali Khamenei dolanıp geliyor İran'a. 37 yılla şular siyasetini yönökü, yani din siyasetten terörizm geçip terörist siyaset yürüttüler. Men bir daha da ümit verdim de diktatör olanlar 4-5 yıllık 10 yıllık gelen o. Diktatörler 15 yıldan, yani 10 yıldan yukarı geliyorlar. Yani X-Rock'tan. Kanun konstitusiya boyunca her bir prezident maksimal, bütün dünya kanunları şeyle maksimal X-Rock bolup biliyor. Ondan bunlar geliyor da konstitusiyanı ütkülüp, yani X-Rock değerli 3 rock ya da 4 yıla derek 7 yıl edip 3 rock ediyorlar, yani 14 yıl ediyorlar, 8 yıl bolmağına derek 14 yıl edip yine Gurbanlyň misallar. 8 yıl bolmaly prezident, yani 2007'de gelen bolsa 2015'te gitmeli. Bu näme diýär? 2013'te yani 7 yıllık geçýärdi. Yani 7 yıllık prezidentler geçe 2 srogalya da 2013'te del. Şol ikinci turun öňünde, ikinci saýlawyň öňünde çalışýar. 2 ýyllyk 7 yıl diýerde 14-15 yıl bolýar. Ola yani 14 yıl bolýar. 2007'de gelen bolsa 14 yıl, ne 2022'de 14 yıl bolmaka öz oğlunu oýar. Täze surok gidýär. Yani egerde 3-nji surok eden bolan bolsa 24'den soň, onda bul yani Khomeini ýaly uly bir diktatorlyň yani spisigine düşýär. Ine şu 2 surok edip, indi 3-nji suroga 7 ýyllyga oğlunu goýup, şonu ýene de yani dowam etdirdi da 3-nji suroga. Men diýjek bolýan adam, şol 10 ýyldan, 8 ýyldan, 10 ýyldan geçýän prezidentler olar eýýem diktator spisiginiň içinde. Yani şu yerde haramlıklar başlap gidiyor. Şu yerde bular halkı halap etmeyen, günü konstitusiyanı ütködüp, gerek bolsa ömürlük prezident bolýarlar, gerek bolsa yani öz oğlunu oýarlar, eýýem doly döwleti basyp alýarlar. Ine bizim Türkmenistan misalymız, ine Gurbanlyň misaly 2 ýyllyk 7 ýyllyk syrok 14 ýyl bolup, oğluny 14 ýyl dolmaka 2 ýyl galanda 2020'de öz oğlunu oýar. Öz oğlunu oýup, yani şula adam öz oğluna täze bir 2 surok goýýar. Yine 14 ýyl. Şoň üçin Gurbanly Berdimuhammedow nähili özüniň oğlunyň arkasyna gizlense de Türkmenistan dolanyp gelýär we şu diktator rejim 2007'den beri dowam etip gelýär. 2007'den beri eger hasap etsek, ine takminan 19 ýyl bolýar da takminan. Ine 19 ýyldan beri şular atal oğul, yani bir adamda oğlunun arkasında atası doğur. 19 yıldan beri devam et geliyor. Eğer de 37 yıl Ayatollah Khomeini devam eden olsa, eğer Putin 26 yıl devam eden olsa, ona bulum daştı, yani Gurbanly Berdimuhammedow 19 yıl. Yine de 7 yıldan 2 surok bolanlar näçe yıl galdy? 22'de bolan olsa 14 yıl boşdan 36. yıla çelli şular hüküm sürüp avtomat ýagdaýynda. Görýärmi? 2007'den 2036'a çelli bulur. Eýem surok sürülýär, ýa oğlu 2 surok bolup bilýär. Ondan Kerim oýar 2036'da. Şoň üçin şular diktatorlar ýöne bulur gizlenýär. Yani oğlunu goýan bolýar, oğlunyň arkasyna gizlenýär. Şular Ayatollah Ali Khomeini terörist bolýan bolsa, şular terörist ýöne bul häzir
daşyna, ýurdun daşyna beýlek döwletler garşy görüşen ok, ýurdun daşyna diňe öz halkyna garşy görüşýär. O adamlar uğurlak gaýdýar, pasport uzaldan ok. Bulum teröristlik edýär, ýöne öz halkyna garşy. Ne şu arada bir düşündük berýän, öz dünýä garaşyny. Murada yaman doğrudan belledin. Şu diktatörler hemişe gelse gidesi gelen hakta. Gitmeýär şu. Niyet bilen gelýän prezident oğurluk etmeýärdi. Gitme ha. Tebebi erti gitti türmeye batıracak. Arasda işlemeýär. Şol için eger gitjegini bilse arasda işleýär. Hiç olmayan halkın söýgüsine münasip bolaýyn näde? Bana hormat koysunlar köçede gedemde diye. Oğurlayan adam, ol eyen gitmek niyeti yok. O zaman ol her hile bilen yurda saklayacak oluyor. Şu an ortiyodun bedbahtçılığı şol hemişe oturan için şol. Hava hemişe oturan. Şol dine şol. Başka hiç ili prinçini yok Ukrayna çolmağa. Ortiyodu urşa girmene. Ya urşu uturmasızlığa. 4 yıllar halkın bedbaht dedi. Şol için var bir adam hükümete gelip gitmek niyeti var olsa ol arası işler. Hiç olmağına avraylık değil. Şol için bir bundan Murat ağa men fikir etýän var biz şu Hameneý hakkında bir zadın üstüne gurrun edeli. Näme üçin dünýä jemgyýetçiligi häzir Hameneýiň gideline şeýle begenýärler. Näme üçin dünýä İsrail, Amerika, Ýewropa hemmesi İran'ın karşısında şeýle çäre görüp başladı. Näme sebäbi bu? Şol için bir şoň üstünde dursak men pikir etýän o bolar. Sebäbi bir toğru watandaşlarymyz bilen hakda o zaman haramzada Allamrat ýanakla halka allaýar. Muny dünýä dolandyrýan bir topor on Amerika karşı geplen için ayrıya falan etýärdi. On eden cinayetler hakkında istat diýene. Olu yurdu talan hakkında istat diýene. Gaýtym şu pozisiýadan ondan şonu gollajak bolýarlar. Saçy üstü edecek bolýarlar şoňa karamdadylar. Yeni ştada Nimet Berkan bir zady belleýin. Hameneý bir nime ideýeden gelip çykýan zady ilerleýär. Ol Şiye, şu Şiýe nimetjek bol. Ola biz ölseňem beşte gitýäk diýär, çağılarynam şoruh bilen. Sen gözegine getir enni. Berdi Muhammed näme düşündürüş vermeli çağalarına, aktıklarına. Eger şonu öldürse haram men yurt talacak bolum halk meni öldürtdi la. Ol ideýe üçin göreşen ağa, watan üçin göreşen ağa, İslam üçin göreşen ağa, ya başka bir Marksizmi üçin göreşen ağa. Ol dine yurdu men, öz yurdume haramzadaçılık ettim, şol için men öldürýärler, aktıklym tizem öldürýärler diýmen. Doğru. Muhammed abi men bir zat belli keşek bolýan şu gördüm. Ine gaty dogry elkeşdiňiz. Üns beriň. Men ýene bir gedek halkyň ünsüni çekýän. Üns beriň. Saddam Hüseyin. Ol hökümeti basyp aldy, terörist döwlet boldy. On eden etdiňleri hiç kim ýadyr ýatlanok. Ondan geroy ýasadylar. Kaddafi öz halkyny edil esserýaly açlyk getirdi. Bir topar ine öýlenseň pul berýärler ýa-da ýagny sen öýlenende jaý berýärler zat diýip. Hawa ol bar ýöne baý adamlar üçin, garyplar üçin ýok. Ol ýöne propaganda. Onan gahryman etdiler. Halkyny kösäp ömürlük prezident, ömürlük ýa-ni monarh bolup onu häzir geroy edýärler. Häzir inanmarsyň, Ayatollah Hemeyni'nem geroy ederler. Amerikany gelip öldürkdi. Ine Maduro'ny geroy ederler. Muny geroy ederler. Sebäbi halk bir zady düşünýär. Bular diktatorlar. Bular öz döwrüne, öz halkyny edip katastrofa getiren adamlar döwredi. Ine Maduro dagy näçe bir ýylda 200.000% inflasiýa getirdi. Bu topar baý döwredi. Şo ýerde tans edip gowy ýaşap, öz ýakynlary bilen, aýaly bilen hemme zady kontrol etdi, narkotrafik kontrol etdi, Amerika narkotiky urutturdy, içinde karteller bilen iş ýaşyp bir terörist döwlet boldy. Ine Kaddafi hem şeýle, nemede şeýle, ýani Saddam Hüseyin'em. Ýadyňda bolsa Kuweyt'e çözdü, Eran'a çözdü, etmedik zady ýok. Şeň, ol bir zulüm, zalim. Ine häzirem
Ayetollah'ni yani bunu kahraman ederler. Yoştan kahraman ederler. Ay İran halkı görýärdi. Ine duhovny lider yani milli lider, ruh lideri ine şu adam öldürmedik bolsa İran başgaça boldy, güllä ötürdi. Zaty bir topar legenda taparlar. Bul näçe bir şeyle tapılýar? Yani iki sistema görüş alıp barýar öz arasynda. Kapitalist sistematy, yani Amerika tarapy, Ýewropa tarapy we bu tarapy köne kommunist sistematy. Köne kommunist sistematy ýadynda bolsa her wagt propaganda edýärdi. On propagandasy kapitalizm erwet, kapitalizm adamlar öldürýär. Şöyle diňe bir 3% gowy ýaşaýar, galan ýok. Adamlar üçin gurulan döwletde olaryň bar manysy adamlar kösemek, ýöne kommunizm adamlar rahat ýaşaýar, parahatly ýaşaýar diýip şonu nime diýärdi? Ine şonuň Ýewropa, Amerika garşy propagandasy Saddam Huseyn ýaly, Kuban ýolbaşçy ýaly, Fidel Castro, Maduro ýaly, Kaddafi ýaly adamlara kömek edip, İran ýaly kömek edip, şol terörist rejimler saklap, Amerika garşy uruşdurup, ondan sonra öläýse de olar gahraman edýärdiler da. Ine siz ine İranyň grazdany, İran'la doğulup yaşan. Siz İran'ın problematyny Allah Rahim'den gobul ýaňyz. Şoň üçin bir düşündürün şu Ayetullah Ali Hemeyni halka eden zatlar, gowy zatlar näme, erwet zatlar näme we gysgaça bütün dünýä giňişliginde şoň terrorçylyk we parahatçylyk siýasaty ýöretdi. Şonu bir gys aýtsaňyz, bir halk şoňa Bırak anıraktan başlayın. İran'ın hem için revolüsiyon oldu. Birinci yöne kıyıtkaydı. Şa bir topor kovu edende adam olsa, Svetskoy gasudarstva bolonom olsa, yöne bir vaktin içinde köp vakta hükümette oturun için on teorini bir topor patkalimle aldılar. O zaman o devirde İran'ın yerleşen yerim SSR bilen granitse bolon için iki tane lagerin yani sos lageri bilen kapitalizmin granitesinde duran. Şol için iki yurdun agentleri otady güýçden işleyen da. Şol için İran'ı şany komünistlerden korkudup komünistlerin perevarot etmegi devlet ağdarşını etjek neme şondan korkudup yurdun içinde bir topar şuna karşı çıkan adamlar komünisti türmeye battılar. İran'ı İslamik siyasi partiye yol vermediler. Metbuat azatlığı dolu ayırdılar. Ondan patkalimle bunun yanına bulup onu realisttan daşlaştırdılar. Bir topar agrarna reformanın rezultatını ovalardan adamla emigrasiya şehirlere başladı. Olan özüne göre bir topar problemi döretti. Şu halkın umumi nardaçılık bulun için halk revolüsiya geldi. İnne revolüsiya boldu. Halk milyonlarca adamla köşeye çıkıp Ayetullah Khomeini'ni getirdiler. Ayetullah Khomeini gelmeden önce hem mezadı söz verdi. Ahurlu yurt dolandırmar, ahurlu bir baranımızdan mescitlerde bolar seni. Yöne hükümete gelenden tam hükümetten gidesi gelmedi. Biz İslam devletini vuracak. Sonra İran'da referandum geçirdiler. İran'da neyle hükümet etleyenler? Cumhuri İslami mi ya yok mu? Şu referandum geçirdi. O vaktlar Khomeini'nin yurdun içinde avrayı bulun için 99% halk şuna ses verdiler. Yönüştüğü men bir daha da aydık geçin Türkmenlerin birem şuna katlaşmadı. Birce tane sayılı uçastığı Türkmen seherada bulmadı. Şol için Türkmenli afizanı abyavid ettiler. Biz şu sayılığı katlaşık edip. Men arasındaydı. O zaman revolüsiya boldu. Khomeini hükümete gelenle başından derrov şunu kömek eden siyasi toporları ayırmak bilen boldu. İkinci eden dadi revolüsiyamı eksport etmeli hem propagandasını şuna napravid etti. Irak'ın içindeki Şiileri ayağa kaldırmak için pul verip başladı.
Irak'ın armiyasındaki afislerlere fetva verdi. Saddam Hüseyin'in karşısına perivarot edin deyip. Şol üçün kömek etti. Şunun bir sebep oldu. Saddam Hüseyin İran'ı çözmeli. İnni. Uruştular, uruş kutordu, İran uruşta utturdu. Ayetullah Khomeini, men saklaşeniye kol çekken merini saklaşeniye, yöne men şuna kol çekecek dedim. Mecbur oldum. Şunu cam şarabı zehir camını içeceğini şuna kol çekti. O zaman Khomeini ne etti? Khomeini şol utturanına Saddam Hüseyin'in utturanının kaharını öz halkından çıkarmak niyeti bilen İran'ın içinde türmede yatan siyasi adamları bir tane delegasyon öğretti. İsmert delegasyonu. Yol başçısı İran'ın önkü prezidenti o vertolyot hadisesinde ölen. Son İran'ın Sudiyası'nın başlığı Mehmedi'ydi. Yine bir adam. Şu delegasyonla türmelere var. Türmede yatan aktivistleri yani hükümete karşı çıkan şuna nerede olan komünistler hemmesini şunları öldürmeli prikaz verdi. Neme bariyalla türmelere çağırıp bar ekidin şeyittirip. Şunu eşitip Khomeini'nin yerine gelmeli adam. Neme Ayetullah Muntezeri en ulu ulamaların biri revolüsyada katnaşan den derecede Khomeini bilen Khomeini'nin avreyana onunla da bağlı Tehran şehrinin imam cumhuriyeti şu ofisyalni Khomeini'nin yerine bulmalı adamdı. Şu haberi Khomeini'nin şun yana prikaz berenini eşitip Khomeini'ye ofisyalni hat yazıyor. Khomeini şu işi etmedi ya. Ödem Ramazan ayına kan dökmek boluna şunu etme bizim dini zadımıza da kavat gelen aktı. Khomeini onu da edin deyip buyruğu veriyor. Bu ondan yankı delegasyonu öz yanına çağırıyor kabinetine. Çağırıp da öz beyti değil ya da beytine çağırıyor. Beytine çağırıp şunları ait ya etmen diye. Hiv olmanı karasın Ramazan ayı kutoryanca diye. Onu da şuna kulak asmanı gidip 4500 adamın atları bile belli kalanını hemmesini buldozor bile kalıp şeytirmek yerli. Neçemin adam öldürüldükleri şu neçelin belli de. Şu haberi 20 millat İran'ın içinde giyvek geldiler. Mun üstü açıldı. Ondan Muntezeri şu videosunu şu İsmert delegasyonu çağırıp gepleyenini yadan hatını çıkarıp başladılar. Muntezeri'ni şu edeni iş için Khomeini'nin nasliyetliğinden ayırdılar da ondan Khamenei'ni getirdiler. Onu Damaşni areste sakladılar. Enne Khamenei'nin ahili gelen ayçak olayanlar. Ondan Khamenei orna açıp başladı. Khamenei yine de ben yine üstadı bellek geçecek. Şunun nehirli haramdadalığını vatandaşlar seyredin. İslam hükümeti adı vardır. Şula türmelerde kıyıdları durmuşa çıkmadık kıyıdları atacak koldola bilen mi nimet yerler? Şu durmuşa çıkmadık kıyıdı atmak bolona. O zaman şula nimet yer türmedeki işgarlarının biri ya İslam'da bitilden birine şu kıyıd bile nikah ettirliye atılmalı kıyıdı. Nikah ettirliye bir giyece şu bile yatıp duruyor. O zaman at yalla. O zaman şu atılan kıyıdın eşiğini alıp da yankı oğlanı körükünü hükmünne ece kakasının yanına ilk yerine de karşısını kakayıp ait ya. Men sizin körükününüz sizin kıyıdınız atıllı. Bulan eşiği dip tavşırıyor. Şun yanak şula haramladı. Ne? Şunu hem yerde ben özümden çıkarıp aytyanlardım diyor. İnni şun yanak şula haramladılar. İnni Rafsanjani İran'ın içinde ulu liderliğin biri. Ve prezident tat bolya Khomeini ölene İngilizatın adamların biri hem prezident Rafsanjani. Rafsanjani bir mafya yana.
bir hükümeti yine de öz kontrolüne saklamak için Hamene'ini kaldırıyor. Hamene'ini pırlagat ediyor. Şu Khomeini'nin yerine bolsun diye. Khomeini İran'ın parlamentinin içinde şey diye adamla hem de deputatların önüne videosu vardır. Görüp bilirsiniz. Beni Khomeini'nin yerine bellemen diye. Ve de kulak asın adamla. Khomeini'nin yerine beni bellemen diye. Eğer beni şu tak bellasınız diye İran'ın halkı kan ağlar diye. Şu önünden aydan adam şu. Beni bellemen, beni eğer belleseniz kan ağlarsınız diye. Onu da şunu taylak getirip koyuyorlar. 30 yıl beri İran'ın hükümetini hem zaten yok orada. Hiç kim şunu eline verip bilmeyen absolut vlası şunu eline verdiler. Bu da indi neyme? Indi neyme için dünya şuna karşı gitti. Yani Amerikalı'nın öz pričinesi var. Bir tavır yankıyı Allah murat yana fikir etiyen adamla İran Şah hükümetini Amerikalı ayırdı diye. Angliçalı ayırdı diye. Bir tavır şun yana fikirli var da şey ettirip. O zaman İran'ın hükümeti, şu hükümet gelenden son birinci edendadi Amerikan pasolosluğunun işgärlerini 444 güllep zalojnik edip aldı. Bir dünyadaki hem normativli boyunca hiçbir devletin pasolosluğun işgärlerini ellemeği, şolun dazı çemedallarını bağlamağı da hakları yok. Yönü İran şolun hemmesini bolup 444 güllep diplomatları zalojnik edip sakladı. İkinci İran'ın edendadı. Livan'da 220 tane Amerikanski nemelerini vayenlilerini öldürdü bomba koyup. Persiski zalivde neçe tane Amerikalı'nın nemelerine karşı terakları organize etti. İran'ın hükümete gelenden beri İran'ın hem baylığını dine bir niyet için hayırlarını. Arapların içindeki Şiileri kollap, Şiileri yararlandırıp, şu hükümetleri Şiilerin eline tavşırmak niyeti bilen. Şol için elinden geleni İran'ın hükümeti etti. Arap devletlerinin içinde özlerini orunlaştırmak için Filistinlilere kömek etmeli, Filistinlileri kollamalı, İsrail'i yok etmeli, şu lozing bilen Arapların içine girdi. O lozingin Arapların içinde haridarı var. Tabi Arap devletleri neçe edek nemedik gördüler, hareket gördüler İsrail'in karşısına. Bayenini tercihini ettiler, yönü hemmesini utullular. O zaman göz getirdiler İsrail'e hiç de dip olacakken, hiç de çok eminden gelip olacakken mirini saklaşını ettiler. Onu da Arap devletlerinin halkı narda köptü. Şol için Arap devletlerinin içinde orun atmak için İran Filistinlilere kömek niyeti bilen İsrail'i yok etmek lozingi bilen şolun içinde ornaşıp bildi. Şondan beri İran'ın birinci düşmanı biz İsrail'i yok etmeli. Bunun dünyadaki bar kanunlu boyunca bir özbaşlık devlet kabul edilenden sonra onu hiçbir devlet ayırmalı ihracat edip bilemez. Karşı olup bilir hem mesferede siyasi yönü yok etmeli, hem yerin yüzünden ayırmalı hiç maydı bilme. İnni ayçak olyanım. Şol için İran şu regiondaki hem Arap devletlerin yaşayışın gününe koymadı. Arap devletlerin karşısına gitti. Bahreyn'de Şiiler kolla, o tade pervarod edecek kolla. Halkı köçe çıkarıp. Zordan yatırdılar. Irak'ın içinde Saddam Hüseyin ayrılarından sonra
Irak'ın içinde Şeşli Şebi deydi, yine Katabul Hizbullah deydi, dürlü toporlar döredip Irak'ın halkını gün vermedi. Irak'ın halkı azat taylığın esasında yurdunun yol başçılarını billep bilen akla. Şu neçeli. Amerikan çok Saddam Hüseyin'i ayırmaklığı Irak'ın bedbahtçılığı değil. O kanişne bir belli bir derecede yurdu bulaştırdı. Yani esasi bevet bulup duran. İslenlik siyasi harekete bevet bulup duran ayrılığı bir kaptırlığın peydası var, bir kaptırlığın bar durmuşu bozuyor. Yani son halk azat bulup da öz saylav esasını yurdunu düzeltme için peskel veren İran hükümeti. Şunu İran halkı gön biliyor. Livan'ı Hizbullah'ını kömek edip, yararlandırıp her ayda 2500 dolar 20 tane Hizbullah'ın ağzalarına İran hükümeti pul veriyor. Neçe uruşu Livan halkına İran'ın günahı bilen uruş oldu. İsrail bilen uruşturdu. Livan öz hükümet yol başçılarını bellep bilen sebebi Hizbullah olur gününe koyunu. Hizbullah'ın iskilatları yarılıp Beyrut'u dargattı. Yadırını bomba atılan yanak oldu. Yan yakınlıkta bilendir. Yemen'i İran'ın hükümetinin günahı bile dolu dargattılar. İran'ın hükümeti Yemenlilerden hayırlanıp Saudi Arabiyan içindeki Şiileri yararlandırmak niyet bilen onları bulaştırıp hatta Husitler rakete bilen Arabistan'a çoldular. Aramco en esası neftinoy kampanyalarını bambid ettiler. Hemmeniz bilendirdiler. İran Mekke'de hacca gidilen içinde revolüsyolarını export etmek için neçe 100 tane hacca giden adamları kırgınçılığa getirdi. Bundan hemmeniz bilendirdiler. İran'ın hükümeti Saudi Arabiyan pasolsvadına İran'la çolup onlara şikayet getirdi. İran'ın hükümeti Pakistan'dan, Afganistan'dan 2 tane Şiilerden armiye döretti. Fatimiyun ve Zeynepiyunni. Onları Suriye'ye getirip Başar Asad'ın killerleri edip koydu. Ortayodun kömeği bilen 500 bin tane adamı Siristleri İran'ın hükümeti kırdı. Yankı Fatimiyun, Zeynepiyun armiyeti Başar Asad gidenden son Irak'a yığınandı. Şolarım getirip yani İran'da 40 bin tane adamı İran'ın halkını şolun elleri bilen ve bir tovar hükümetin içindeki adamlar bilen kırdırdı. İran'ın halkı 47 yılın içinde ve ben bırak aydeyin şunu halkımı düşündün neyim içinliğine. Hükman aydın. İran'ın halkı 47 yılın içinde şeyle bir bay devlet yoksa Şam vaktinde Arap devletli şun yanına eline olsa yadılaşan. Siz görün 79. yılda çelin Dubai'ne ahilli. Bir çöl. Bizim dervezamız yanak. Aşkabat'ta o derveze var ya şun yanak çölün içinde. Saudi Arabia'da hem mesela. İran onlardan ken baydı. Yöne şunu yurdun bağlığını direksiz niyetlenen dağıtlara harcedip İran'ın halkını bedbahtçılığı getirdiler. Şun kun İran'ın halkı imeğe çöreği yok. Elektrik enerji problemi, su problemi, cay problemi, elementar nazatlı İran'da problemi oluyor. Это светский шахты. Haramzandalar Amerikan sanksiyasını diyorlar. Vatandaşlar seyredin. Dünyanın yüzünde bir devlet eğer dünyanın düzgünlerini gödek bozsa eğer şuna karşı hiç ili uğraş edip olmasa son rakete yasadıysan 20 milyar giygenip yadırını yarar yatacak olup yadırının programında onu bilip stolun başına getirdiler. Sanksiye girdiler. Şol yadırının programını giyleyin 20 milyar giygep takladı. O zaman sanksiye girdiler. Yine başkaları için yine sanksiye. Şol için İran'ı
öwnalcak olup şereketlerinin türlü sanksiyelerini şuna girdiler. Ol dine isklучительно İran'ın öz pavideniyeti. Yoksa Amerika karşı gepleyen devletli köp. Hemmesine sanksiye girilen ama. Haçanam dünya normativini bozsalar, konkretni naruşuyeni görseler, şunu bir tata getirecek olup sanksiyeler giriliyor. Sanksiye girilenine de sanksiye girdiyen devletlerin özlerine de bir tofor diyeni var. Şol için sanksiyani ulşekkâb olup edilen dağıtları yöne şolar äskirmeni sanksiye girilenden sonra yine de bir kanun yolla bilen öz neftini satmak bilen İran devam ettirdi. Şol için İran şu regionuna bir rakvoy opkulyana. Şol için hem şunun bir hilli dinmanlı dünya cemiyetçiliği. Yöne hiç kim şun karşısında hiç de edibilmeyerdi sebebi region bulaşır deyip. Yankı Hormuz nimetini Tengeyo Hormuz'u bağlar deyip, neftin bahası kalır deyip, hiçbir demokrat, liberal özüne cevapkarçılık alıp İran'ın karşısında bir çare görebilmeyen. İran şu regiondaki devletleri bambit eder deyip, sebebi İran'ın raketası var, güçlü armiyası var, döreden proxy toporları var, bir de gün mermer yurdumuz bulaştılar deyip hiç kim şun karşısında çare görmeyene hiç zat etmeyene. Yöne inne emmezat ütkedi, inne amatlı şert döredi, inne Trump yanak adam döredi, Netanyahu yanak adam hukuklarını bozup bana ne mi deyseler şunu deysin şu İran ayıracak deyip duran adam döredi. Men öldürsün, koy men Gagskı Suud'da ne mesele yöne men İran ayıracak deyip çıkış etti. Şol için hem meşert döredi, hem İran'ın halkı, gördüle gözü bilen İran'ın halkı 40 bin adamı köşelerde kırdılar. İran'ın halkı hemmesi bir ağızdan gelin kömek edin bir devlet öz halkını korumana. Kaytın biz şolara ananlık yarağı tavşırdık. Namusumuz, vicdanımız, baylığımız tavşırdık. Hem mümkünçiliğini bizi kırmak için hayırlanıyor. Şol için gelin bize kömek edin. Bu şuratla tevap oldu her şey vakalı. Bueno, gat doğru aytdın. Muhammed ine bizim halkımız käbirler düşünen ok. Khomeini bilen Khamenei'nin arasyny. Men size görkezin hormatly ýaşlar, ümit berdim şuňa. Bir minut. Berdim. Yani şul adam şul muňa Khomeini diýerler. Yani şul adam Khomeini. Şu birinci bolan Muhammed Aga'nın aýdyşy ýa-ni gyýylar türmede bolsa, şonu zorlama ýa-ni durmuşa çykmadyk gyýylar bolsa, şolu öldürip bolan ok. Ýagny durmuşa çykyp ondan öldürmeli. Şo ýerde ýagny ahranikler öýlenip, şoňa bir gijetini ýatyp, ondan öldürip, ondan ýa-ni jesedini enatalyna berýän rejimiň daky ine şu Khomeini etdirdi. Şul adam. Inni beýleki adam, ýagny beýleki şu däli ine şoňa bolsa biz ine Khomeini diýäs. Khomeini. Bul Ali Khomeini. Beýleki bolsa ine näme şoň ady ýa-ni Ruhollah Musavi. Khomeini. Bu adam bolsa aýtyp Ali Khamenei. Khomeini däl, Khamenei. Ýöne iksem ayetullah, iksem ýa-ni dini lider. Indi Muhammed Ağa ýaňja bir ýer nimede ýazýar-da. Libiýa boýunça biz aýtdyk bolyn, seni näme diýen diýip, Trump diýen bir adam TikTokda ýazýar. Siz maşennik, siz näme aýdýaňyz? Maskara, Libiýa gülýal ýaşady, Kaddafi Libiýa nähil ýaşady bilýäňmi diýär. Ine men ýürüýte görkezek bolýan şu 4 minutlyk video, gowy seredim Kaddafi wagtynda halk nähil ýaşady. Ine ýürüýte. Burada şu öňünden bir jan aday diýmen. Aýdan. Kaddafi, Saddam Hussein, Hafız Esed bulara bir nasyonalizm, nastriyeniye barka şundan hayırlanıp hükümete gelen adamlar. Halkın gücü bilen bir tovar bayanı olsa halkın gücü. Başında şunu çından ettiler. Bunları biz komünist deyip katavet yedik. O Zelyonlu kitap yazdım. Bütün Arap Afrika devletlerine
Kaddafi ulu avrayı vardı. Yöne şu yankı başında ondan karşıdaşlarını ayırıp cinayete el koşup başlandığından sonra ondan hükümetten gitmeyeni ondan realist'ten daşa düşüp ondan öz halklarını kırıp başlayalı İran'ın şafiyanı. Ine gatda bolýan menim şona aýdýan, egerde iki srokdan geçen ýagdaýynda olaýam saýlawlar nämetigi, demokratiýa nämetigi, diňe doğan garnaş bilen talamak bilen bolýar. O zatlary ýadyna çykarýar. Demokratiýa, halk, saýlawlar polny ignorýa edýär. Hemme zady iki srokda gurunýar. Ýagny daşyna öz wepaly adamlaryny goýýar, doğan garnaşyny getirip goýýar, dol gurunýar. Ine biz diýemde şoň ýanky Kaddafi işaret etmedi. Etti halka başta. Yönetim o zatlar puç oldu. Anama direnden da. Awa. Saparmurat Türkmenbaşy diýilen haramzada da başta. Gow gelip reform etjekdi, bir topar gow zatlar başlady bolýan. Derreo gördü. Çykyş edip aýtdy telewizorda, "Ay bizim halkymız goýun ýaljak, mal ýaljak. Haýt tarapy neme süýjürmeli." Yani halk oynap başladı da gün diktatörlüğe geçti. 93'te ýan özüne Türkmenbaşyna adlandy. 95'te ýalňyşmasam özüni ömür prezident etdi. Boldy. Bende şu karar çıkardı yerlerde hallere vermeli. Yerlerde hallere. Şunu etmedi kararlar. Başta gow gitdi, ýa-ni reforma halk üçin işleyen men halkyň prezidenti, halk muňa ynam berdi. Halk her wagt birini saýlanyndan halk tarapyndan oňa ynam berýär. İki srokdan geçti, hükman şu bolup gidýär. Şoň üçin bütün dünýäde iki srokdan geçen ol. Ine Macron'un ikinci srogy gidämeli. Gitse de şu basydýar. 100% basydýar. Ine gelin Kaddafiň ýanky döwründäki durmuş näýil bolup şonu men size görkezýär. Принято считать, что Ливия времен Каддафи была чуть ли не социальным раем на земле. Бесплатная медицина, дешевый бензин, стажировки за рубежом за счет государства, низкие налоги и строгий запрет на любые поборы, аптеки с бесплатным отпуском лекарств. Те, кто там жил, подтверждают, такие законы были, но с некоторыми, мягко говоря, оговорками. Законы были действительно красивые, разговоров нет, там были такие правила, там иногда читаются в интернете, как бы немножко это вызывает у меня улыбка. И... Ine şul İslam döwletleriniň ýanky ýol boşdy. Что там были такое, там якобы бесплатная медицина, но что за бесплатная медицина, если бы люди видели, или бесплатное образование, или там якобы могут отправить за границу лечиться, если... Да, действительно такое было, только для приближенных, правда. То есть только люди, которые вокруг элита, которые правят страну, только они могли ехать за границу, лечиться за счет государства. Поэтому это была система просто награды своих. Но простой народ на самом деле ничего такого не видели, ничего не получал. Со слов Виссама Бардвила, проведшего в Ливии детство, образование тоже оставляло желать много лучшего. К примеру, правительству мало волновало, что школы годами стоят без ремонта. Государственная система работала на благо элиты, пресекая любую активность граждан. Атмосфера страха и угрозы. Поэтому и люди и не жалуются. Ünserden Muhammed Ağa, nasile strahı, yani korku döredýärler, halkyň içinde tutup alyp gidip ýoga edýärler. İkinci, medisina muht. Medisina ýok boldugy, Türkmenistanyň medisina muht we korku döredýär. Üçüncü, sosial nemeler biziň haklarymyz gatyly, ýöne hiç zat ýok. Hiç zat ýok. Ne edil biz häzir Kaddafiň öňkü Kaddafi bolanlaky döwletdäki ýagdaýlar Türkmenistanyň ýagdaýy şolýar. То есть они были довольны тем, что там мука, рис, масло и там какие-то некоторые продукты. Действительно, мы получили по талонам за дешевые. Там, Yine bizim yankı neme alıyorduk. Un, bürünç, et, yani talonlarla ardalaştırılan bakadan alıyorduk da. Çörüğü yardımda olsa. Onam yaptılar yani. Olamıyor. Недорого. То есть ешь и живи, и просто существуй. Но не надейся на что-то больше. Yine katı doğru değil. Çörüğü suçtavad et, ölmedi alıp ol. Yönü hiç da yankı neme olmadı ya da maksatlarını ayırdı ya. Kendine yaşayıcı, kendine absurd etmeli şu rejimi bollu. Yani şu Türkmenistan'la lütfen. Протестовать, не можешь жаловаться, не можешь обсуждать. Протестовать не можешь, yani protest et bilen ok.
nägerlikden bildirip bilen ok, absurdatya, pikir alyşyp bilen ok. Ne Türkmenistan'da? Предложить даже, потому что Hatta sen teklifan berip bilen ok. Sen dinleyen yok. Der o işin görýär. Ливия была какая-то война против умных людей, способных, талантливых. С 1972 Doğru diye. Livia была война против умных, талантливых людей. Ine Türkmenistan'ın bu rejim akıllara, hünermentlere ve edepli, avreli adamlara karşı görüş. İnteligensiya karşı görüş. Ine şul hükümetin alıp barýan ýoly. Şoň üçin katastrofa getirýär. Hökümet uğratda katastrofa getirýär. Sen haçan alimlerini, hünermentlerini ýok etseň, edepli, paýhatly, avreli adamlar ýok etseň, olar ýa düşürseň, ýa ýok edip ýurtdan kowsaň, halkyň iň gowy bölegi ýurt taşlap gitse, hökümet katastrofa bolýar. Oň ýoly ýok başga. года любые оппозиционные группы или партии были запрещены. Yine opozisiya qadagan, Türkmenistan opozisiya qadagan. Siz Türkmenistan'ın ýagdaýy gowy diýseňiz, onu häzir Kaddafiň hem ýanky Liviýadaky halkyň ýagdaýy gowy diýmelisiz. O dogry. Ýöne ol gowy däl. Biziň hem ýagdaýymyz gowy däl. Olaryň ýagdaýy gowy däl. Нарушителей ждала суровая кара, и не только их. Порой наказание находило и тех, кого просто в чем-то заподозрили. Больше Ýöneköy ýanky podozrenie bolsa, ýam sen işin görýärler. Suwutnama zat ýok. Türkmenistanda da köp zatyň suwutnamasy ýok. Mysal hökmünde Azat Şyhypowyň maşgalasy. 2 sany dogany 5 tane cinayetçini tapan kişi boldular. Onam Azat Şyhypowyň maşgalasy Hojadurdy Şyhyp kabul etmedi maşgalasy bilen. Onun dogonlaryny alyp bastılar. Boldy, tamam, iş yapıldı. всех страдала молодежь, как самая активная часть общества. Когда я был ребенком, Stradala молодежь, самая активная часть общества. Ineterden. Bizim yaşlarımız kötünüyor. Näçip? Bilim al bilen o. Nime, çerden çere atnıya hiç bir perspektiva yok. Bular öz puluna, öz enatasının puluna da şurtda okap, o yerde bilen alıp gelse de diplomu nol. 10 milyon dolar vermeli. On berenten diplomu tasdiklansa sen bir yere giyip işlendi, şoýdan ziyat kalmalı ve yukarı geçirmeli. Yine men size doktorluğun aýdýanyny aýtdym, jaň edip aýdýarlar. Biz plan diagnoz koyup bilemiz ok, sebebi yukarıdan ýanky görkezme we şul diagnoz koymalylar. Başga da koýýar. Biz prestuplenie diýär, biz jenaýat işe diýär. Näme derler? Yukarıdan buyruk ya da işten gitip kaçanla hünermentli diýär. Din rejimi öwýän adamlar ýanky ulgamy dolandyrsa, hökman bikançylyklar, betbakçylyklar, ýanky logika dengelmän zatlar bolýar da ine Türkmenistan medisinasy çökdi. Adamlar ýöne ölýär. Oňa ýanky ýüreginden tutup apendit ýaly apenditde liçen atýar olar. Elbetde ölersiň sen. Sen diagnozyň o däl. там месяц Рамадан, сидели перед телевизором, ждали ифтар, там объявление, что можно поесть, азан хотели послушать. А вместо этого, зная, Каддафи и его группировка знает, что люди все в этот момент смотрят телевизор, показывали это публичные казни, обвинения. Я видел этих молодых людей, это до сих пор я помню. Ýadyňyzdan bizde publiçni kazdy обвинение. Kabinet ministri çıkarıp adamları naruşnikli ağladıp görkezýärdiler. Ol pikir etmeň adalatly gorap edýär. Ýok, o ýerde tutulan adamlaryň kim pul bolmadyk bolsa, ziyatka bermedi bolsa, öňe çykýar, galan ziyatka çypýar. Ýokary ýanky başga adamlaryň çağrı çypýandyr ondan. Ine şol adamlar ýanky telewizion öňünde ağlap, men ýalňyşdym zat diýip adýar. Ol pikir etmeň adalatly üçin, ol halky gorkuzmak üçin. Egerde ýalňyşlyk eden bolsa, ýöne bir köçede maşin turup ýalňyşlyk eden bolsa, o telewizorda görküşýär. Näme görkez? Bas goýber ýa-da çäre ber boldy. Ýöne sen çäre diňe şu gedek görmeliler, sen her gedek görmeli. Adalatly goramaly. Им даже 20 лет не было. Судебное дело, которое продолжалось несколько минут, послушали. Выходит, что говорит, он относился к какой-то партии. Просто. Там есть выражение «ман тахаззаба хан». Кто относится к какой-то партии, то он изменник. Ine Türkmenistan. Sen eger DVT degişli ýa-da Muhammed Döjin gurulmasyna degişli ýa-da daşary bir opozisiýon nime degişli bolsaň, sen watan dönegiň.
Bizim kam şeyle şu bir sistema, diktator sistema. Yine siz övüyanız yankı Trump diyen övüya. O sen bilýärmi Kaddafi näýeli gowy adamdy, näýeli halky gowy ýaşady. Yine gurmutdu, halkyň vekili gurmutdu. Eşitmişsin. За измену смертная казнь. А потом показали вот эти казни, навесились люди, эти молодые. Коррупция, лицемерие и жестокие репрессии, прикрываемые красивыми словами и утопиями всеобщего равенства, братства и самоуправления, закономерно вызывали протесты и восстания. Когда... Yine korrupsiya, yani kanun bozmaklık, yine şunu atlar, protestleri getiriyat diýerler. Şu ýerde de korrupsiya, eger ol real sosyal raý bolmasa, korrupsiya bolmazsa, hemme zat adam üçin bolardy. Korrupsiya näme dörýär? Haçanla adalatlyk bolmasa, haçanla kanuny bozulsa. Diýmek, şol sosyal kanunlar bozulýar we şol kagyda bada düýbünde ýok. Pul bersen bolýar, pul bermesen ýok. Каддафи, правивший страной целых 42 года, был свергнут только в 2000... Gördün mü Muhammed abi? 42 yıl. Yankı Hümeyni 36 yıl. Ulan 42 yıl. 2011 году на волне арабской весны. Правда, с его смерти в Ливии пришло не долгожданное благополучие, а социальный и политический хаос. Регион лихорадит, погибли уже тысячи мирных жителей. Сказались сложные племенные взаимоотношения, а также отсутствие общества, политического и гражданского опыта. Самый большой фактор дестабилизации в Ливии – это остатки сторонники Каддафи. Вот сейчас это Хафтар, это же генерал, весь Каддафи, что приближенный друг Каддафи. Господь какое-то время с ним поругался, но он его человек, и он сейчас продолжает его же политику. Что ждет Ливию в будущем, знает лишь Всевышний, но обнадеживает то, что народ жаждет справедливости и свободы и устремлен в будущее. А это значит, что ситуация может не просто стабилизироваться, но... Yine hormatly iýleşe şu Liviýan ýagdaýy, yine kremlowski propaganda näme diýerdiň, nämeni gurulýar, anaý maksudatlara Liviýadaky raý diýadat diýerler. Men görkezýin bir minut. Bir minut. С этими последними американскими дебатами совпало событие, которое реально изменило расклад сил на Арабском Востоке и pogruziło этот регион. Bu da yine şöyle Burada men bir aýdan şuna geçmäke. Aydın. Ve şu muhtitele de çörek muht, gaz muht falan neydi. Bulam şu diktatörler korku sistemasyna avat getirip etýärler. Sebäbi bir adam hükümete karşı giderse medisinesini ayırıyorlar. Çöreğini vermeyerler, işten kovuyorlar, su vermeyerler, elektriğin ozun halk neymek ki ayıp oluyorlar, zattiği oturmayın diye. Bulam şu korku sistemin bir mekanizmlarının biri. Bir, ikincisi, şu neymek için şun yana köp oturan diktatörler hem şu yurt dolandırıp otyka bir adet yerler halka göz yetircek bolýarly. Eger men gidarsam siz aç kalarsınız. Yurt dargar, yurt bölünür dip. Şoňa da taýinlaýarly yurdy. Şol için awtoritetli adamlary aýyrýarlar, partiýa döretmeýärler, halkyň kellesinde gorku döretýärler. Eger şu gidarsa biz aç öler. Stalin ölenne halk bilýär näýle agladylar. Niýe halk näýle aglady? Malyan çağıyanak bol. Yetim malyan. Kim ol özü yetim o karamda da bunu özleri yetim alacak yani. Bak men doğunlarına nasıl mı ağladı? O giden nağlana yurt näme bolar diýip temel şeýle piçleýine döretýärler halkda. Şu wagt İran'ın iki tane problemi propagandası var. Eğer Amerika bize çözerse regionu o da çeker. İkinci, eğer öz halkına etkiler. Eğer men gitmeli olsam siz kırık gider. İkinciden yurt dargar, bölünür diye. Azerbaycanlı, Türkmenli, Türkmenistan'a, Kürtlü, öz devletin var, Araplı, Irak'a bir bu şeyden korku devlet diye. Kredi bile almasınlar diye. Birden ütçecek bolamasınlar diye. Şunun bir tefar akmaklı propagandira budet ya men şol için aytýan şu meseleni. Görün şu düşmanın şu diktatörlerin halkın mağdına
Talyan da attı. Yine bir daha daydı Kaddafi hükmünde. Ne için Kaddafi dünya karşı çıktı? Sebebi bir tane pasajir samolyotu göçürüp öldürdü. Göçürdü 300 neçe adam öldü. Şunun en sonunda boyun aldı. Boyun alıp şol için neçe milyar istirafım töledi. Bu şol için sanksiya girdiler. Allah Murat Karamzade yanaklı o zatlar görene. Yok şu diye Amerika karşı şeydi diye. Yok onu yanaklı attı. Hem öl halkının karşısına gitti. Hem dünya peskel verdi. Şol için hem dünya çare görüyor. Ne için şu an Severni Koreya zat diyen akla. Severni Koreya kan daşarı yurtta bir problemi dönüyordu oturana. Ölçünde. Yönü yadırının programmasını. Havvala detiyerle. Bir maymunun eline granat veren yanakta. Haçan göçürse şunu göçürür. Şunun için alada ediliyor. Yönü bir çare görülür. Doğru. Yine Muhammed Rossiyaya beylikli ülke propaganda ediyor. Diktatörleri uğudunu görküdü. Yine ünferin Russiyan propagandası. Ne yan Kaddafi boyunca aydın adam önü ösün Libya'da ve diplomat olan inni Rusya propagandası ne diye Kaddafi boyunca. Yine şunu adımları seyredip fikir ediyor şu doğrudur deyip. Пособие по безработице $730 в месяц. Зарплата медсестры $1000 в месяц. Новобрачным дарится $64 000 на покупку квартиры. На открытие личного бизнеса единовременная материальная помощь $20 000. Образование и медицина в стране бесплатные. Образование и стажировка за рубежом за счет государства. Сеть магазинов для многодетных семей с символическими ценами на основные продукты питания. За подделку лекарств в стране смертная казнь. Квартирная плата в стране отсутствует. Платы за электроэнергию для населения отсутствуют. Продажи и употребление спиртного запрещены в стране, сухой закон. Кредиты на покупку автомобилей и квартиры беспроцентные. Риэлторские услуги запрещены. Бензин стоит дешевле воды. Литр бензина в стране 14 центов. Но только это все было больше. Yine gördünüz mü şu propaganda? Yankı adam ayya şu zatlar var. Dine yakın adamlar için. Yine şu Türkmenistan'dan gov yattı diye de Kaddafi'nin yankı nimeti. Niyasın kurun çörek muht, o muht, bu muht dedik koydu. Biz bütün dünyada ayyadır kovu çörek muht, onimiz muht, bunimiz bize yankı emmeler ortamda işleyen zavidivi dediler de. Yine ben Türkmenistan'da yaşadım Muhammed Ağa. Bir nemeni maşinimi rezervuarını dolduracak olsam BMW'ni 55 litre diye ya 65 litre diye şu modeline bağlı. Şuna 40 santim diye. 40 santim. Bu kovu zatlar. Yine şu kovucu zatlar beyleki yani kovuden zatları yapan o. Bir topor dedim. Şöyle nimelerimde diyor. Ben bizmen bolup şöyle yaşadım. Ben oraya kütünüm yoktum yöne. Senin patoloğun var biznes edeninde. Şundan çıkmalı, şundan çıksan kellen alıyor. Ola bir siyasata koşulmalı. Hiç kime beyle kütünyanın arkasını korumalı. İnteligensiya kömek etmeliler. Onun yanına barmalı. Bu kadar bir toporda koyulyadı, qadağan çıktılar. Yönü eğer de realına seyretsen medisinada muht, hem de adam muht yönü şu medisina baralda hükman pul törenye. Hükman. Dermanlarına doktoru, doktor köpük alıyor. O köpüğü yaşabilen o. Ya işten gitmeli oluyor, oram çağat var, adı var. Hem de at kımmat. Türkmenistan'da dine çörek benzin bilen kvartbata değil, başka da atlar ama ondan sonra yaşamalı oluyor, sen ziyatka alaymalı. Yine şu sistemi ben düşünüyorum kaçanlar şuraya yankı birinci ortayan aydışyalı zatlar bulunmadı ve hem adımlar bulunmadı. Ona ne yapmış olur protest ediyor, ne yapmış revolüsyon ediyor, ne yapmış Kaddafi vaka köçe çıkıyorlar. Onu yani govolayan mı olsa, ne yapmış ediyorlar. Şunun için şu ortayan propagandası dinleyip fikir ediyor, içinde yaşaman Libya'da Kaddafi vaka hem medat gülüyorlar halk yani bir yaşayan. Her adam Türkmenistan'la beylikli ülke fikir ediyor. Türkmen halkı bahtlı halk, gülüyalı yaşayan, hiç probleması yok. Fikir edip gitmiyor. Yöne bilen o. Türkmenistan içinde kanunu bozuluyor. Adaletlik yok, hakkın korap bolun yok. Aylık yok, işsizlik, daşına çıkıyorlar. Türkmenler terk edip Türkmenistan'a gidiyorlar. O da pasportlar uzatılan yok. Türmeler var. Genotsit, halk genotsit eder türmeler var. Yine yani ovudan depe yani. O da hatta aydılan o.
Sebäbi o zatları biz guruluşga edene adamlar düşünüremiz o. Onu ine biz siyasatçılar mass mediada düşündürýär. Onu halkara gurumları eşdiýär, görýär, barlýar, tasdikleýär. Ýöne halk ona üns beren ok. Ýöne halk serden ok. Başga milletlerin halklary. Şoň üçin ne şeýle. Ine biz ýalňyja şu Trump'a ýürüte TikTok'taky Trump'a düşündürdik. Nähili Kaddafi döwrüne Libiýa halky nähili gowy ýaşady. Biz çykyşymy dowam edelim Muhammed ağa. Sesin gelen o? Alo. Brada. Sesin gelen o. Indi biz bir soragy berjek bolýar. Ine Ali Hümeyni öldürüli. Yok boldy. Yok şol. Häzir täze hökümet emele geldi. Wagtany hökümet, täze prezident, täze ýa-ni parlament bolýança häzirlikçe bir 3 tane adam döwlet durumdaýar. Ne şun geljegi näýili? Senin pikiriňçe? Elbetde sen bir neme ýa-ni majisyen däl, öňüni görüp biljek adam däl, ýöne pasilkalar bolýar. Ne şu zat bolsa, hökmen şunu iýiz bolaýmar şu zat. Şu zat bolsa hökmen şunu getirämeli. Şu zat bolsa şunu getirämeli. Indi bir näçe variant sen aýdy bilseň, şu ýagdaý ine şu variant boýunça özüp biler, ýa şu variant boýunça gidip biler, ýa şu variant boýunça gidip biler diýip bir baha berseň, näme bolsa sen Iranyň içinde siyasat edip ýörüň. Türkmenler bilen men habarly köp gurulmalar geçirýän, ýürüte Iran diline çykyşlar edýän, Irana Türkmenleriň hemmesini golýan, ine käbirleriň bir näde bolup pikirleri bar da. Bu pikirde biz Amerikanlar gollap häzir çykyş edýäs. Ýok, Ayetullah Hameni, ýa-ni Ali Hümeyni 40 000 adam öz halkyny öldürdi. Biz halky gorýar. Iran halky, Türkmen halky, Rus halky biz halkyň tarapyna. Eger kim halka garşy hereket etse, Hameyni bolsun, Putin bolsun, Gurbany bolsun, Kaddafi bolsun, biz şoňa garşy. Trump halka garşymy? Oňa da garşy. Bize tapawut ýok. Şoň üçin biz Trump'y gollap çykyş edemiz ok. Ya Trump'ın şul edeni işini gollamyk. Ýöne şoň eden bir kanunçylygy şuraya netije getirip belläp geçýär. Ynanyň Trump nemäni Ali Hümeyni'ni öldürene senatdan ýagny kongresmenlerden ruhsat almadı, şoň razyçylygyny almadı. Razvedka neme informasiýa gider, ine Iran halky, Iran hökümeti, terör hökümeti taýýarlanar. Bize ýeňiş kazanmak diýip, ýa-ni şonu bahane eden bolýar. Ýok, ol hökümet suratda ruhsat almady. Sebäbi bul Amerika halkynyň, Amerika döwletiniň daşynnaky uruşy hökümet senat tasdiklamaly, parlament tasdiklamaly. Bolýar Muhammed ağa, indi ýa-ni bul aýdylan soragy boýunça näýli hadisalar bolup geçip biler we Iran halky, Iran döwleti haýsy urlarda ösür, haýsy urlarda gider. Şonu bir belläp geçsen. Wende Iranyň ýagdaýy ören sложно häzirde. Bir zat diýmek ören kyn. Sebäbi Iranyň bir towar potensiallary we bir towar hereketler etmäni, olum şermendeçilik etmäni diýildi. Ol ýeňi we hiç kim ýeňi bilmeýär, ýöne şermendeçilik etýär. Maňa bolmasa hiç kimi bolmasyn diýen manada. Şol üçin häzir gözüne getir. Şunu gördük, Oman'a da raket atıptır. Oman var ya, Indozi. Şunu kollap hemme yerde övüne düşüp şu meseleleri çöz. Şuna da raket atıptır. Arap devletlerinin hemmesi biz uruşma deyip Trump'tan hayiş ettiler. Uruşma bizden bulaşır da attı. Yok. Hemmesine raket attı. Häzir şu Türkmenistan'a da atmak mümkün. Ben iminle şuna aytjak bolýar. Sebebi bir kuduzlap oturan wagty häzir. Bir ýokardan bir buyrugam ýok. Knopka nira basyp oturmaly. Şol üçin mara Türkmenistan şu an yaman habardar bolmaly. Mümkin atdyn. Sebebi maksady näme? Töweregindäki döwletler bulaşdyryp Amerikan mecbur etjek bolýar bambid etmeli. Bir da. Bende İran'ın hükümetine esası güç Ayetullah Hamene'nin elindedir. İnni şu ayrılı. Onun kalanları vilayetli adamlı de. Önkü uruşta da Hamene'nin en yakın adamları, anamdar, vayenin açanlıklarını öldürdüler. Sonku gelenle ola da anamlı adamlı de.
Ola da viliyatlı adam de. Töreğini adam yığınap bilecek adamla de. Şol için hazır bula oturup yığınanışı bir yerini belli evimlen akla. Sebebi şunem hem yerini bambi dedi o tema. Şu sebepten hazır İran'ın içinde bir anarxiye dörer. Bir anarxiye. İsrail bilen Amerika'da reşitilini İran'ı sonuna yetmeli. İnni şuna Arap devletleri de koşuldu. İnni Fransa'da koşuldu. Angliya'da koşuldu. Biz Arap devletlerine eğer İran raketi atsa bizim koşuluş yoktu. Beyittiğine mi? İran'da nisat kalmıyor. Yöne İran'ın içinde bir tofor nemene var. Hamenei'ye karşı adamla var. Şula kimler? Ben önkü İran'ın prezidenti önkü Ruhani. Ruhani daha sonra yan yakınlıkta pervarod edecek oldu. Hamenei'ni ayırıp özleri yol başçılık edecek oldu. İkinci İran'ın önkü 8 yılda yine de prezidenti olanı Hatemi. Ondan başka İran'ın önkü parlamentinin başlığı Kerrubi. İran'ın birinci primer ministeri Khomeini'nin koyun adamı Musevi. Olan hem de Damaş'ın arasında yönü olan belli bir derecede viliyaniyeleri var. O zaman İran'ın içinde nemele var. Bir tofor reformu edecek olup reformatörle var. Belli adamla türmelerde otuyorlar ve bir toforum dışarıda. Şunu hazır dören vakumda özleri yığınlanıp özleri bir viliyatının bölük olup hükümeti ele alakadanla Amerika, İsrail bilen saglaşeniye gelip de urşu yatırıp onlara söz verseler biz 6 ayın içinde azat taylı geçirecek Cumhuri İslami diyen zat bolona yöne hükümetin içinde işleyenlere garantiye verip amnistiye ilan edip dışarı yurttaki apozisiyelere çağırıp onun nabludatları bilen referandum geçirip neyli hükümet dolandırışı olmalı, neyli parlament sayılarını geçirip İran'ın gelecek sistemini belli etmekleri mümkün. Bir var yani. İkinci var ya İran'ın hükümetini doğal ayırıp halk köçe çıkıp opozisyon lider olup duran hazır Reza Pehlevi'ni beyleki güçlüğün kömekle İran'a getirip İran'ın içinde taze bir devlet kurmakları mümkün. İran'ın önkü şahsının oğlu Reza Pehlevi olan konkret bir plan değiştiriyordu ve Avruparlamenta etti, Trump'ı ödürledi, köp devletli bilyerle men vaxtlayınca devletin yol başçısı men İran'ın içinde dine taylo geçirmek için özüme borç edinyen esası men prinsiplem İran devletinin bütünlüğünü garantire etmek, azat tayloluğu geçirmek garantire etmek, adam hukuklar deklarasyasına doğru boyun olmak ve dini siyasetten ayırmak yani sekülerizmi doğru üpçün etmek. Şöyle bir dünya devletlerini anandırdı belli bir derecede. Şöyle gelden taze İran'ın içinde taze sistemini kurmakları mümkün. Yöne bir tavır kapma karşılıklı zatlı bolur. Sebebi İran bir köp milletli halk, Kürtli ve Azerbaycanlı, Türkmenli, Araplı, buluşlu. Eğer şunu İran'ın dolandırış siyasi sistemasını şunu da öz rollerini millet hükmünde, halk hükmünde ornaştırıp bilmese İran'ın içinde çekeleşikli olur. Şunun her halk şuna kastı şok olsa şok halk organize olundu, kuramacılıklı her proseste aktif katlaştı. İran'ın gelecekki siyasi durmuşunda da aktif katlaştılar. Şol için şu da atlı o zaman yine burada bellemeli. İran'ın güçlü hükümet olmağını bir defa Arap devletleri de isteyene. Şol için ola koşuluşmak mümkün. Şolun koşuluşmağına hükmen şu hattan çare vermeli, şuna da aladı edilmeli. Boldum burada abi.
Bolya, köp sağ bolun. Menem pikir edýän, ne şu ýaly bir sistema, ulu sistema, Laytada Iranyň sistemasy, ýagny Ayatollah Ali Khomeini'nin gurun sistemasy. Bu sistema diňe döwletiň içinde däl. Onun proxylary var, ýani başga döwletlerde goşunlary var. Ulu bir sistema. Hatta Putin'inkinden güýçli. Putin'na eger içinde sen şonu ýeňsen, daşynda hiç tat ýok. Hiç bir proxy ýok. O ýerde bir kısan waýenli nemeler var. Yani çasny kompaniýalar onun ýitip gider olur. Derro. Ýöne sebäbi Putin'in yani alyp barýan siýasatynda ol taktik. Onun siýasaty ýok. Onun ideýasy ýok. Ayatollah Ali Khomeini ýaly. Ayatollah Ali Khomeini bul bir geopolitik oýunçy. Munyň siýasaty bar. Munyň ideýasy bar. Munyň arkasynda dine gatnaşykly ulu bir siýasaty bar. Alyp barýan munyň ideýalary bar. Şoň üçin şu adamy öldüreniň bilenem şu sistemany ýykmak gaty kyn. Gatdy öwrelekişdiňiz bir günde, bir aýda, 3 aýda bolmaz. 9 aýda gider minimum. Şo ýerde kaosam bor, hemme adam bor ýöne iň agyr sistemadan derro gülýär sistema sen bir günde geçilen ok Muhammed ağa. Ýokman kaosyň içinde geçikmeli bolýan. Ine Türkmenistanyň sistemasy, diktator sistemasy. Ine bir adamy ýok etdiňmi? Gurban berdi Muhammed. Boldy. Hemme zat ýykylýar. Bir günde 3-4 gün, 5 gün bir hepde kaos bolar. Halk derro şu kaosy ýygnar, opozisiýa geler, opozisiýa kömek eder, halk bilen ötüş ýoluna alyp gider. Ine biziň hawosumuz bir hepde maksi. Ýöne Iranda bir hepde bolmaz sebäbi ol Gurbanly ýaly milli lider del ideýasy, ol ideýaly bir 36 ýyldan bäri hemme döwletlerde 47 ýyl Iran. 47 ýyl töwregi hemme döwletlerde öz talipler var, öz şonu ideýany goýanlar var. Şoň üçin bu real adamy sistemadan aýryp zyňanyň bilen sistema ýyklanok. Derro. Onu wagt gerek. Gattor belekleşdirmek. Muhammed ağa, şu ýerde bir soru bolla. Şuň öldüreni bilen Ayatollah Ali Khomeini'ni öldüreni bilen Iranyň bolýan buluşmalar bilen Türkmenistana näme täsir bolar? Şo barada aýdyp geçiň, oňa menim aýtdym. Gözde birinciden men şu İran'ın Türkmenistan'a eden diyarlar hakkında aýdayyn. İran başından Türkmenistan özbaşlyk bolany bäri eden bir liniýasy bar. Türkmenistanyň halky gowy ýaşamasyn diýip. Şuňa baş neýde çeli. Türkmenistanyň halky eger gowy ýaşasy össe, İranyň türkmenleri ayağa galar diýip. Şunu göz bilen gördi. Sebäbi Niyazov İrana baranna halkyň şonu garşy alşyndan İranyň hökümeti korkup nemetdi da aýdyn bir strese düşdiler. Şondan soň ondan İranna Mahtumulyn ýadygarlygyny wurdymaga ruhsat berdiler. Bir tor Türkmen jurnallaryny çykarmaga ruhsat berip başladylar. Ýöne şondan soň ondan İranyň hökümetine emredip başlady. Birinciden İran'a narkotik uğratmaya başladı. İran'a geçen narkotiklerin hemmesi kurumoçuluklu İran'ın speslucbasının eli bilen edildi. Narkotikler neyden Afganistan'dan alınır mı? Özü İran bütün dünya narkotik yaratıyor. İran'ın dünyanın en narkomafyozu İran'da yaşayan liderleri. O var da yok. Şonu İran narkotik bilen esasi pul kazanyan yerleri Hezbollah berýän pulu şoňy söýler. Şol üçin Amerika alad edip ýony. Ýewropada näçe narkomafyolar bilen tutdular. Ştada äleki näçe sany firma var. Streitilli material hemmesi Hezbollah'ın agzalary. Hawa men tanaýan ýazgyldy Hezbollah diýip. Sen öldüremesinler Muhammed ağa. Ýok, men özüm öldürürüm olary. Muhammed ağa, men sözüňi böleýin, bir minut sözüňi böleýin. Bir material köjek bolýanda, şol Iranyň paçasy barka halk näle ýaşardy. Şondan bir derdim. Иран. Женщины не покрывают голову и носят мини. Шахреза Пехлеви в модном европейском костюме. Фото жены Шаха украшают полосы глянцевых журналов. Но 1979 год изменил все. Ünferin şu ýerde aýarlar top oýnaýar. Ünferin полосы глянцевых журналов.
Но 1979 Yine год... dedim ayarlı top oynayan. Ayarlı futbol komandası var ekeni. Padşah dövrüne. Adamlar sivilizovunu gediyadılar dedim. Adamlar nereye gediyadılar? Önkü Türkmenistan yadınızda bolýan bolsa Sovet Soýudynyň Türkmenistany. Adamlar savremenny yani geýnýärdiler. Hem Türkmen köýnek hem ýa-ni beýleki ortaşdyran köýnek geýýärdiler. Indi orsun köýnegi däl, Ýewropazirny köýnekler. Geýýärdiler. Şu ýaly Türkmenler geýnýärdi. Ýöne o diýmek biz dinimizden gidemde oktuk. Nimedemde oktuk. Dinimizi yürütmedi ýaly Sovet hökümeti köp saat etdi. Ateistler ýasady bizden. Ýöne ine şöýerde de din ba hemme adam ba ýöne savremenny ýa-ni Iran. Şu Irandan bular ýa-ni şol Muhammed Ağa diýen Irany geçdiler. Aýdar Muhammed Ağa. Indi men İran'ın eden diýanyny aýtjak bolýan. Etrek derýasy, Summor derýasy, Urallary hemmesi İran Etrek derýasynyň suwuny özü howuzdan gurup, şo taýda ýygnap, otalar gurady. Näçe obaş wagtlap Gyzratlere çellin suwdan kösenýärdi. Hemmesi İran etdi. İran Aşgabatda kulturny sentr gurup, bir topar bizim yazıcılarımızı özüne baknedi koydu. İran'ın Aşgabat'taki İran Kudrosi işi näme? Hükümet yol başçılara kıyı vermek, maşin vermek, şolara cayvlönüp etmek, Türkmenistan'ın var informasyasını şolardan almak. Men şunu can edip ayttım KGB. Görenim bile nomor maşin ne çelli. Şol için men bilenim için aytýan. İran'ın hükümeti Türkmenistan'ı bir kanunçuluğun, korrupsiya, ösmegine hemme taraptan yardımcı oldu. Öz grajdanlarını türmeye bastırdı. Yönü Türkmenistan şu tarafa gitsin deyip itikledi sistematik şunu. Kulturni sentri Aşgabat'ta. Türkmenleri Şiileştirecek bolup, Şiileri tapıp, Omda üniversitesini okudup, terörist tayinlap, taze kadir tayinlap, Türkmenistan'ın içinde orun açmak için sistematik işledi. Şu da Azerbaycan bilenem etti. Yön Azerbaycan bizim ildeşlerimiz Şiye bolon için, şolun içinde çalt eyyem, ornoşup bildi, koşu taze bir topor hareketler etti. Fetneler turdup bildi. Yönü Azerbaycan onları yatırıbildi. Näçe tane televizyoniye Azerbaycan için, Azerbaycan'ı bulaştırmak için İran'ın hükümeti koydu. Şol için hiç vakt İran'ın İslam hükümeti Türkmenistanlılara doğruluk iş edenak. Şunu berk yadınızda saklan vatandaşlar. Inni İran hükümetinin gitmegi birincide ne? Türkmen halkını tolkundurur. Yani ruhlandırır. İkinci, Amerika İran'ın dininden son şunun hemmesi başka bir ulut seyle napravlını. Trump gelenden beri yurdunun içini paraya da getirdi. Yurdunun içinde bulaştırıp bulmayanak hemme çareğini gördü. İkinciden Minister Abaronos'un Minister Ursun'a vurdu. Vayennelerini güçlendirdi. Teze yaraklar bilen üpçün etti. Amerikan yerleşen regionuna İran'ın, Kitay'ın, Orsiye'nin bazısı olan Venezuela'nın prezidentin alıp gittiğini öz kontrolüne sakladı. Kubani doğru ekonomik krizise girdi. Şimdi şundan başlayıp gellerdir bu kaptanı. Putin'in dürlü bahaneler bilen beğendirip ağladıp neymetçimen bir nalaç edeyin adamı övürdü. Şu an İran esası Putin'in pıkırdeşi dünyanın yüzünde sayuz nevi. Sesin çıkarıbilena. Putin sesin çıkarıbilena. Yani şun yana Putin'in el ayağını Trump'dan koydu. Şimdi Putin ursu yatırmak için Ukrayna'nın ursunu Türkmenistan İran'ın son nemesi. Sebebi Kuluç Orta Asya'ya girecek orada
Türkmenistan en İslami toşka. Eğer Türkmenistan'ın içinde bir siyasi ütköşklik geçse, Orta Asya'daki devletler ve ul devletler, Kazakistan'da avtomatiski Putin bilen bilkul arasını kesiyor. Zat demek gerek. Şol için Türkmenistan'daki istenlik bir siyasi ütköşklik olara ulu mesaj. Putin'den ayrılasın. Şol için bunu en yengil görünüşünde de edebiliyor. Yönemen diyecek olayanlardım. Hiç kim koşturmanı. Gelin özümüz yurdumuzun ıkbalını öz elimiz alaylı. Özümüz çözeyle. Bu bize de şun kul. Hem yardımcı oluyor. Olam şu mukaddes Ramazan ayında şu haramlardan bir dini biliyor. Doğru. Muhammed abi, inni yeni burada soracaktım. Men size köp soru berýän, ya İran boýunça Türkmeniň ardyna spesialistsiz. İran halky näme reaksiýa berdi şuňa? Köçe çykyp begenýärmi? Ya bende. O da ettim. Şu at var bende hem yurdun içinde hem dışında milyonlarca video köçeden ayrılmanı tanz edip görüyor. Ben daha uğrattım bir tane. Kendim 200-300 tane video var benim. Dışarı bende Los Angeles, Toronto şu adeçelliğin köçeden ayrılan akal. İran'ın içinde hem şehirlerine halk praznik edip böyle. Salyut edip böyle. Görüp bilersiniz, men onu Allah aydamak görürsünüz. Ağlayanlı halk, ne illi vallahi 47 yıl biz göz yaşımız ayrılmadı. Şimdi ne illi biz ola gitti, yurdumuz ne illi olurdu. Begencinden. Bilen şu haramdadılar neçe milyon adamın kanına kaldı. Sesini çıkarıp bilmeyen yolda. Yasın tutubilmediler. Kıyızlarını zorlap başka bir neme durmuşa çıkarıp türmenin içinde çağalar olup ayten öldürenine yine şu okçuyum pulallılar şu karamlardan. Maslığını tavşanmak için. $700 her okal yanına. Öldürenle yine her okçuyum $700 alıyor. Muhammed abi, men bir san kadry okudan ruhsat bersen, ýa-ni şo diýişini İran halky näme reaksiýa berýär, näme öldürýär. O hemme ýerde gördük. Bu Arap neme. Ken Miranda, men yeni örperdaçy goýan şoňa İran halky näme degen ýerler. Yine bir pirdaçy däl, yine bir näçe pirdaçy goýmaly. Ya şunu görelim. Washington, New York, Los Angeles, Toronto, Montreal. Näme ýaly Muhammed abi? Şu ýerde näme ýaly? Öýde Kanadadan näme ýaly? Neme şu Khamenei'nin ölen habaryny eşitip şu momentinde edip berişler. Şonu ýaly. Ya bir yerin içinde, mağazanın içinde işte. Köçele dolu, köçele. Yatmadılar akşam diye ne? Okey. Muhammed ağa, inni menin bir Türkmenistan boýunça aýdaýyn, näme bolup biler egerde ýa-ni häzirki uruşdan soň Türkmenistan näme täsir eder? Şol Ayetullah Hümeyni'nin ölüşi ve Eýranyň bolup geçen daty. Birinji, siyah tarapdan regionuna hemme siyasat ülkeye. Şuluş näme guturjak belli däl. Eýran entek azatlygy çykan ok halky. Entek öňkü sistemany golýan adamlar bar. Entek halk hökümeti baryp köçe çykyp o biziň köşküňine baryp ýa-ni hökümeti eline alan ok. Ine şol alanyna ýa-ni halk azatlygy çykdy bolýar. Häzirlikçe şol diktator döwletiň ýol başdy Ayetullah Ali Hümeyni öldürli häzirlikçe. Eýem gowşady, ýa-ni Eýran hökümeti gowşady, terrorist hökümeti gowşady. Azatlyk üçin ýol açyldy. Yeňmek. Indi halka bagly. Halk öňe çykyp, öz wekillerini öňe goýup, şol ýa-ni çalışmalar etse, onu azatlyga çykdy bolýar. Egerde onu etmese, Amerikada gowşasa, İsrailem gowşasa, onda mümkin mundan beter rejim emeli geler.
Häzir intek hiç taryň belgisi yok. Ýöne o Amerika men dolu İran düýetmesem men durjakka dip aýdýa bilemdok näme gutarıp ünfer teretmeli izarlamaly. Şoň üçin Muhammed ağa sizi efire çağırıp sizin yani habarlar sorar, sizin içinden İran diline habarlar köp alýaňyz we hakykati yani Amerikanlar yani bilýäňiz. Şoň üçin sizin nimetmeli. Yeni bir gerek men ýatdaçak bolan bizim vatandaşlarymyza biz musulman döwlete garşy däl. Biz musulmanlara garşy däl. Gaýtyp biz musulman döwlet, özüme musulman, Muhammed ağa musulmanlary gowlaýar ýöne şu musulman diýilýän adam Ayetullah Ali Hümeyni 40 000 adama goloy 2 aýyň içinde öldürdi, köçüde attyryp. Musulman bolýan malsoň sen ýanky görkezme bermeler şu öldürüň diýip. Musulman bolýan bolsaň, musulman bilen sen gürleşmeli. Şoň üçin biz Amerikanlara mollamdyk. Şoň edýän işi näde dogry kanunlara gelmeýär diýip men häzir aýdýan öňüm aýdýadym. Ýöne häzirlikçe on kanun bolup edýän işi bir halky azatlyga çykaryp bilýär. Ne şoň biz gaplar. Biz her wagt halklar bolýar. Şoň üçin dogry düşünün. Indi burada işte bir da koşaýyn dowam etdim bende. Häzirki ýagda 3-nji jahan uruşy. 3-nji jahan uruş näme üçin jahan uruşy diýilýär? Sebäbi dünýädäki bar kanunly işlemede bir topar döwletli düzgünü bolup edenetdiligini etdi. Ondan sen bar düzgüne boyun bolup olan karşısına göreşip bolama. Häzir biz şu prosesde hawa Trump boldy, düşünüklenmedi. Ýöne şu ulkun etmedi, ola progresiri bodetýär. Uly howply zatlara garaşmaly. Şol üçin häzir dünýäň düzgünleri bozuldy. Şol üçin bu taýda düzgün bozdum diýip oňa işlat diýip bolmaýar. Dogry. Men aýdyşym ýaly dünýä düzgünleri 2022-nji ýylyň 24-nji fevralyna bozuldy. Onan Putin boldy. Dünýäň düzgünlerini şo bolup muňa näme diýerler? Bir döwlet, ul döwlet düzgünleri bozup başlasa beýlik döwletim üns bermeýär. Gidýärsoň, saklap bolun. Ne onuň reşeniýeti, o bilen maslahat, o Sowet Bizapasliýan 7 döwletiň gatnaşyp bir ýani parahatlyk geňeşindäki çözýän çözüklerini ünsem berýän ýok. Ýani hak hukuk güýçlük boldy. Ýöne bolsa da Trump şuraya neji, şuraya erwet bolsa da käwagt aýdýan, gowzatdyr edýän. Men özüm güne aýdýan, men Trumpy ýigrenýänim şu Trump ýöne, şu Maduranyň arkadaşy we Iranyňky bir Ayetullah Ali Hümeyni'ni öldürüşdäl. Onu tutup suud etmeli eken. Ýöne öldüripdir da näde? Şu halka garşy göreşen adamy durzon üçin men şoňa azajyk hormatym bar, azajyk onu da gata alajyk. Indi gelin dowam edelim. Näme türkmen halky üçin bolup biler we näde ýani şu üýtgeçikler türkmen halkyna. Burada ýene bir jada diýeni goşaýyn. Aýdan, ben aýtdyram, aýdan. Bir towar Allah Murat Akmakbaş Türkmenler içinde propagandist etati ýakaza gaýşylyla psik balnoy hem Putin'in hyzmatyna adam. Meselen diye ola musulman bolon için näde? Ya Amerika karşı bu konuyan karamdada. O Amerika aptallar Endonezya var, Malezya var. Dünyanın en köp musulmanları şu tada. Näme şoňa çöldüler mi? Şoňa blokada sanksiýa girdi mi? TV o tada. Bende demokratiya azat taýlawlyk esasında hukumete gelýärler. Halk köçäjik miting edip bilýär. Köp partiýalyk sistema bar. Indi korrupsiýa bardyr, ol işleri. Indi o kaptalyna Saudi Arabiýa, näme musulman döwletde diktator ödüm. Şah ödüm. Ýöne halkyny rady etmek boti. Halkyny, halk köçä çykana. Ýöne käde naruşenýeler bolanda da aýtýarlar. Saudi Arabiýada bir adam kellesini kesdiler. Hawa aýdylýar. Ýöne üstüne şodulana sanksiýa da girilene. Inni dünya kan ve de on bilmeýärmi Türkmenistan'da Berdi Muhammed'in näýli hukumete gelenini? Kim bilmeýär şonu? Serdar Berdi Muhammed taýlaw esasyna geldi ve de ABS'nin delegasyası taýlawa gatnaşmady. Näýli on men dünýäň ofitsialny ýurdun prezidenti diýip onuň üçin noty. Wapşa şonu arda ýazyp aýyrtmaly saýlaw geçen Türkmenistan. O saýlaw geçen. Bende şu zady
gözü halkın üstünden cepele şu sizin prezidentiniz diye otursa haydi kanuna biz boyun olayız. Güven çektin şuna kanun yerli olsa. Doğru. Yine burada da deyin, yine Amerika'da da Müslümanlar var, orada da hormat koyuyorlar. Doğru düşünün. Ben yine özüm tanıyan bir topar Müslümanları şöyle mescide de gittim. Sen saklayanam yok, ya sen Müslümansın ediyen diyem yok. Normal. Olur mescide vuruyorlar. Olur yankı 5 vaktine gidip namaz da okuyorlar. Şu yerde bir topar diasporalarım üçlüyorlar. Olur karşı görüşen yok. Bu Amerikan devleti başına Müslümanlar karşı görüşenden içinde görüşürdü. Yok olur yazlar. Yönü men bir daha da edin. Biz yadından çıkarmalılar. Amerika bir neçe yıllardan 50 yıl olay. Yani büyük vatandaşlık 2. Cahan Urşundan beri bütün dünya poliseyski, jandarmi. Şöyle diktatörleri şu durdu aymata, bu planeta pıtrap yarlık giderdi. Kava diktatör Çin'in geçenine Amerika koşulayandır. Rusya şu diktatörü gollayandır. Hatay gollayandır. Tevel dünyada iki sistema yarışıyor. Kapitalist sistema, komünist sistema. İnni şu kadar ayttırayım ama Muhammed Ağa. Ben ayday... Вообще, burada ruhsat verden ben gidecek. Ben Olya. İnni polnosti tek elinde. Daha yaş burada. Tam olun vatandaşlar. Necip olsa Türkmenistan'ı yakınlıkta azat eder. Aydınlık olsun inşallah. Amin. Yine hürmetli iletişler hem TikTok'ta efir gidip dur, hem YouTube'da gidip dur, hem bir topar yani programlarda sosyal medyada gidip dur. Yine şöyle Dubai'den bir ya Dubai'den diyen diğer Türkmen Dubai'nin aeroportuna bombaladı İran deyip ya. Mümkün Dubai'den de şunun için ya. Yazın komentariye hem TikTok'ta ben size cevap verin hem YouTube'a. Inni gelin Türkmenistan ne hayır var ya ne hili şikayet bolup biler şu İran'da bolyan yani hadisalardan. Birinci men hem vatandaşlarına durdiyan raketalar Türkmenistan'a yağayma mümkün. Köp değil yönü bir saniye 5-10 tane raketa düşey mümkün. Oğlum Amerikan pasaportuna, elçixanasına, şu Amerikanlara karşı İran ya en yakınam şu Türkmenistan. Türkmenistan sizin bilişiniz yani Amerikan qolladı. Yine şunun için buror yani cevap verme mümkün. Qasir tapalım. Başka Türkmen halkına bunun karşılığı yok. Ya olur biliyor. Türkmen halkı bir yerde çözgüt at bilen yok. Bir yerde diktatörler çözdürüyor. Mümkün prezident nimetinden ama yelmeler biz bilemiz o. Prezident köşkünden prezident satanım Türkmenistan'ın raketa gönderdiler. Sebebi Türkmen hükümet diyenler şu Ataloğlu Amerika ruhsat verdi yani bir topor öz samolyotlarını getirmeyene bir topor operasyon etmeyene ruhsat verdi öz territoriyasında. Türkmenistan hakikaten bir taraf devlet koşulmalıya oyun kim terediye o zatlara. Yine Türkmenistan'ın iki tane Ataloğlu yoldaşları bulur. Kanun bilen o siyasette nol. Şunun için neyme bu işler adam neyme deyse dururlar. Eğer de mesela için başka adam olmasa o onu Avrupa devletlerine yüzlerini durdurdu ya da yok ya da men öz konuşma karşı edebilmem şunu. Eğer de basıştırma olsa gün o onu ofitsialna parahatlık genişi ve hopluk genişi ve Avrupa devletlerine yüzlerine de şöyle pasollar var. Çağırıp aydaymalı boldu. Onun vekilleri var. Çağırıp aydaymalı boldu. Guterres'e göncanlık boldu. Çağırıp ayda yani canlı aydaymalı boldu. Şu yani Amerikan basışını durdup boldu. Yöne gıynan tamam Ataloğlu öz teyze hocayının boldular. Amerika yani kömek edip ondan Amerika bak gelip şuradan avantaj alacak olup şuna bak geldi. Inni başka neyme bolup biler elbet taraflar. Birinci energetika boyunca. O demek neyme? Nevit gazın bahası yukarılanır. Bizim için Qovu Türkmenistan için yöne bu gıytqa vaxtlık. Yok man yollar bir hilek edevatçılar eğer şol Omurski koridor yapılanmalı, pralif yapılanmalı, hükman şöyle koşunlar var, açarlar, bırak ederler. Vaxtayınca bakırlar, ular, ondan beter, önküden beter aşağı kaçırıyor. Buna yani targovi kaçıyeli deniyor. Yani şu sebeple Türkmenistan disbalans olup biliyor. Gıytqa vaxtda. Olam Türkmenistan bütçesine yani vurup biliyor. Neyem çip, sen şunun kontrakttan onca $100'dan bir barını satyan, men misal edip ayyanlar.
erteki gün bahalar 200'den satýan, sen Türkmenistan'da formula boyunca satılıyor da. Formula yukarı gidiyor, baha yukarı gidiyor. Yine son yani bahalar kaçacağın formulada aşağı kaçıyor. Önkü satın bahandan pes oluyor. Katı pes oluyor ve uyutka gidiyor Türkmenistan. Şol yani targovu kaçıyla, targovu yani söwda jengil söwda problemler bolup biler. O risk nämede? Bahalar yukarı galanda ve aşağı kaçanda ulu risk Türkmenistan için. Ondan soň Türkmenistanyň öňüne ýanyna uruşlar baý bolan bolsa hemme strahboy kompaniýalar şu newidi gazy transport edenler oň bahalaryny galdyrýarlar. Olam ýani haridyň bahasyny galdyryp bilýär. Ikinji ýani eksport gaz edilenler Türkmenistan ýarymyda bolsa tapi sistematy ýa-da Iranyň üstünden ýürütü İran bilen proyektler wady. Şo ýerde İran bilen bir topar proyektler vardı, bir topar demir yol gatnaşyklary, bir topar kommunikasiýa gatnaşyklary vardı, olar durulýar. Olar ýapylýar wagtlaýynça. Olar ýani şonu etmek häzir hiç manysy ýok. Edip başladan bombalap bilýär. Ýa-da o ýerde ykdysadyet, geljek wagtda ykdysadyet stabilnis bolmaýar. Demek on rentabilis bolmaýar ýani. O şu proyektler durdular. Olam elbetde bizim için. Inni olam bize bir diversifikasiýa etmek için gowul hatda diňe bir mysal üçin Hytaýa satmadylar. Öz gazymyzy Irana satyp bilerdik. İran bilen başga da newit gaz çarşylar etdiler ýa-da haritler goýup bilerdik. Harit gatnaşyklary etdiler, kommunikasiýalar östürip ýani Irakdan demir ýol eger baý bolsa, başga taraplardan demir ýollar açyp bilerdik we biz östürip bilerdik. Ýöne şo zatlar häzirlikçe durmaly bolýar. Üçüncü yani söwda ve transit koridorlar yapılıyor, şu değişmeli ve bizapasnost, şu region bizapasnosti hoptuluğu yani peseliyor. O yerde ön bilişini yani bizim yani bir topar proyektlerimiz durduruluyor. İnni şu yerde hoptuluk peselen son, o yerde bir topar radikal tiçenyali hareketler emele gelip biliyor. Narkotik trafikler emele gelip biliyor. Şu yerde migrantlar bu tarafa geçip biliyor. Yani bizim Türkmenistan döwletimize bir topar migrantlar, narkotikler, yaraglar, kontrabandı, bizim infrastrukturlarımıza atakı bolup bilýär. Bir topar zatlar bolup bilýär. Şoň üçin olan bir hop zat. Şoň üçin wagtlaýynça biz şirketlerimiz berkitmeli we adalatly bir taraply syýasatymyzy alyp barmaly şu zatlaryň öňüni aljak bolsak, başgaça bolmaz. Sebebi biz häzir hoply döwletiň ýanyna ýerleşýär, ýani İran döwletine uruş edip dur we hoply regionna ýani biz gaty ýakynda ýerleşýär. Şoň üçin o ýerde de ýani problem bop bu. Sizin bilişiniz ýa-da İran nime Afganistan bilen Pakistan uruşa başlady. Häzirlikçe durdular, ýöne bilemek dururlarmy ýa dowam ederlermi? Yani bir kunlukta başladı. Onun bizim tapi, bizim diversifikasiya, gadymyzy durul taraplarda satmak planlarymyzy durdy. Olam tapi proyekti wagtynça durdy. Sizin bilişiniz ýaly eýem Gurban Berdimuhammedow $150 milyon bolan pul goýdy. İranyň territoriýasyna Ahmet Çalyk bilen elektr ýygyny geçip şoldan pul urdular. Ine şol ýygylaryň boşgaly sebebi tapi durdurdy. O ýygylar näme turul geçilenler şol transformatorlar absurd etmek için yani ýürüti elektrifikasiýa edildi. Olam durdy. Olam proyektlerin puç bolup häzirlikçe. Şoň üçin biz yani hoply regionda ýerleşýär. Bizim içki siýasatymyz daşynak siýasata bagy gynansaň we daşynak alyp barýan siýasatymyzdan daşynak hadiseler bar. Şoň üçin häzir Türkmenistanda gatyýety siýasatçy bolmaly, gatyýety lider bolmaly, gatyýety prezident bolmaly. Gatyýety parlament bolmaly. Parlamentin prezident häzir bizim regionumyzda uly tolkunlar başlady. Şo tolkunlarda öz gaýry bilen gowy ýüdüp öwrenmeli. Ine men gysgaça diýişim, indi sizin ýagny kommentarlaryňy okap egerde jogap bermesem, şoňa jogap bereýin. Agam Iranyň halky prezidenti ýaman görýän bolsa, halky aglamardy. Sizler ýalňyş sizler Amerika'da yaşap yönetimi taraftar Trump'ın organı.
Men Amerikada yaşamak, Muhammed Aga'da Amerikada yaşamak, Kanadada yaşayan, men Fransada yaşayan doğru diýen Iranyň bir bölek halky aglyar. Ýani şonu milli lider, şonu siyasi lider, şonu ýani ideologik lider diýip hatap edýän adamy aglyar. Ýöne beýleki bölegi men bilemok näçe prosent 40 mi 50 mi 60 70% birinýär. Halkyň içinde ine hökman prezident golýanlar bar. Erbede bolsa ýani golamayanlar bar. Ne Muhammed Ağa öňkede gowy düşündirdi, şo ýerde şol ideologiýa we musulmançyga siňişip gidenler şonu nime diýip hatap edýär, milli lider diýip hatap edýär, siyasi we din lider diýip hatap edýär, olar onu golýar. Olar onu aýyp bolmaýar, olar golama hakly bar, olar golýar. Ine olar aglaýandyr, dogry. We şonu öňden bäri şoň topary komandasy, şoň topany bolýanlar onu aglaýandyr şol betbahçylyga gynap aglaýandyr. Ýöne köy halk. Meçitler gatnaýan ýöne köy halk olar adatlyk isýarlar. Sebebi şu ýaly 40 ýyldan bäri dowam etkelýär we şu ýagdaý sanksiýalar İran beýlik döwletlerine garşy, Iranyň hemme döwletlerine garşy şulum adamlar stresi çykarýar. Valyutaň ýörenok, daşyrda gitsen seni hem şpion diýip ýa-da nime diýip görýärler. Bana teň pasportyň gowy işlenok. Ene Iranyň UBS diýip alanlary, Iran halkynyň wekilleri ine Kanadada milyonlarça adamlar UBS aldy. Olu kepine gidenler şu ýerdäki ýaşaýyş şertleriniň erbet bolmagy sebäpli, şu ýerde ýaşap bolmaýan sebäpli UBS alýar. Her Türkmenistanyň halky daşyrt UBS alýar, ýani bosturlyk alýar. Onun Türkmenistan içinde ýaşap bolmajagyny zerarly we Türkmenistanyna öz ýani isleglerini, öz planlaryny, öz maksatlaryny amala aşyp bolmajagyny görünýär, terk edip gitmeli bolýarlar. Ne şeýle ýagdaýlar. Wa salam. Okey, başka sorular bolmasa onu TikTok'ta Dubai aeroportunda radar kaydına gowy öňüne näýip связь тормозит diýär. Hormatly izleýär, şonuň bilen biz efir ýapýar. 2 saat 4 minut efir etdik. Näme soruňyz bolsa şu video aşağıda kommentariýa ýazsaňyz biz ondan jogap beresiz. Hemeňizde ýene bir jantalyk sertap bolan Türkmenistana bomba ýagmak mümkin. Ýürüýte Iran uğratmak mümkin ýa-da Amerika Irana uranna, yani bir bomba başka tarafa gitmeye mümkin. Ol bir teknik zatlar, teknik yanlışlıklar bolýar. Şoň üçin gaçer sap bolmaly Türkmen halky. Biz size her wagt can tarqardy edýäs we bakty durmuşlarda edýäs. Hoş sag bolun, indiki pleşikler Ramazan bayramı kutlu olsun. Ramazan ayımız kutlu